Gelin arkadaşlar. Gelin goşuljoň wagty herkim bir nemessin wara, näme düşünjüs, wagy düşünjüs aýtdynlar. Batra istek goýber gelam. Mälik senem gel. Indi var ya Birinci erkek kol sözünde durup gelýärmiş. Eşitdir halkada. Ben şumadım gitsek bolýan Ene, diýip ene. bilemem. Her hile gidip men bakana Gelecekmiş. Her bakana bilen gelecekmiş. Irak gelecek. Ben şu gideyim. Şu vatana Gelsin var. de barmazık ömürlen öldürecek bir söz verdim oğul millete. Gireceklerdi ben söz vereyim. Gelsin. Bunlar utancım var. Erdoğan'ın taşağımış mı ya bu bile? Yo, onu Erdoğan'ın özü sonu öldürýär, oňa söýünenler bar ama. Ona milletdi gaby o. Tutuş var Türk halkına nemet diýär bu. Nemetdi gaby onu mahkemede ona berdi gaby. Ona berdik. Ha. Ne diýdik, ne hakaret ediş, ne seredin diýdik. Ona murottuk. Muhon. Yan geldi. İntek var abi. Suratlamada atlama paylaşar esko şu YouTube kanalını. Awa. Suda çekip bolýar ama intek var şu işlenme bir yan yüzle deyin var. Yürüýtene sudasyna geçecek. Yetip boldy. Menem inşallah soňa nemetjek. Bizden suratımı deyip, bizden suratlarımız var, bizden soraşman ulanýar, doğru dämi? O neme Intek var, olaya mara neme jenayet iş bolýar. Men ejem bilen duratumy alıp paýlaşypdyr wara. İmodan zatdan Türkmenistanyň içine arkadaşlardan paýlaşypdyrlar. Her kim ýazýar. YouTube'a da yazmaly. YouTube'a da yazmaly. Türkmenistan hökümetine de öz bolýan ýerimizde de var etmeli. Duýdurmaly hemmesine. Wapşa alay bu. Pazar men bar. Şimdi acalına el bolap başladı bu karamzadalar. Ya skora ýetdi ya bu çağrışykla tek var. Indi şon ýaly etmädim mun haky wam kan. Ýa-da bir daha bir ýerden suratyny paýlaşsak derru neme derler wara. Günümizde oýmalar asly ýöne bu serwes aý bu hemmede. Kaç yol ne? YouTube'um diňden o bizler lay bilýän. Şo diktator we hökümetine var emetdi hemmeti. Bilin. Kanal yaptıracak bol pemmek isteyen var jaly buratjalar kanalyna bolny hiç ýeri var neme duýanok da wopşym. Yok var. Ya ejem bilen paýlaşmasyn hem ejem bilen duran suratymy paýlaşyp dursun. Janym ýani. Sen erkekmi, erkek oglan bolýan bolsaň gel. Men suratymy paýlaş. Ya bolmaz gel meňle yüz görüş. Beýle sen gujur gaýratly erkek oglan bolýan bolsaň, ýanyňa da özüň ýalyp 5-6 sanyny alla gel. Ýanyňa da beýle gujur gaýratly bolýan bolsaň, men iki gözüm öňe çykjak. Girecekler olsa girsen eskoman çıkacak. Bor Batra. Özüme bu serada hawarlaşar. Sen de aşaktan dinle oturacak. Bolýa. Pikiriňi ýazyp berme. Yani Gelan. Seni dinler. Assalamu aleykum. Alo. Hoş geldin. Oluyor. Allah şükür siz näle? Böyle. Bir görüp doysunlar mendeler. Agor otur. Yok sizlerden mi? Men açacağım. Zır bari. Yarına yine bir köpek alıptır. Kim? Maksat erkek olsa yüzün hoş diyene ben yüzüm değildi. Neyemedi bile değildi. Ya şimdi bir keleğimi zat ettim. Ya gerizekalı. Keleğini zat edip. Zaten Türkler kullanıyor ya sen keleğini.
Türklerin de öyle yapacak, böyle yapacak. Ya men aytdym ha, efirde. Sen neydin? Yalňyşdyňyz, sen grup baň diýdin. Aynen. Yalňyşdyňyz, gaty uly günah öýördiňiz diýdi. Men küçük çekmede taşlamalyňyz diýdim. Öldürmeliňiz diýdim. Inni özlerine tip bolsa, şu barmacıklardan. Evet, Nurhan ana varacak. Böyle nesip o, gel. Nesip olsa varacak da onun başka oyun oynandı da. O gerizekalı bitti. O gerizekalılar var ya, onu başka oyun etmeli bunları. Öldüler, yar olmasak var da. Ne mesele men etsin. Biz de el kaldırdık mı, bize mi el kaldıralım? Yok. Masadır eşek depel yan depeli. Hükümetli iştahat edilir mi? Kardeşim. Yo, depmesinde vurmasına onun problem yok da. Yöne. Kardeşim, onların tayak değil meselesi. Ola hakiki. Özaydan ola sen men de plan edeyim, plan edeyim, ayarlamadık. Hayvan dedim, sen dedim bir kişinin ayağını kullandın dedim. Mesela ayağını ayttım değil mi dedim. Mesela ayağına değen diye ayttım mı dedim. Değerin dedim. Gerek olsa gözüm dedim mi? Evet dedim diye. Sen ne kullandın dedim. Ne adam üstüne geldi dedim. Öçürsen onu ben normal benim olsan dedim. Mesela ne şey de ayttım dedim. Yani diye. Sen de hemen diye Ferhat söyledi diye senin arkasında durdum. Terar edeyim, istigar edeyim. Bat orada varacak. Yine ben seni gözde yapıyor. Yine ben yüzüm dedim. Yok olur da var göt gayrat yok. Arada ömre neme dotyur. İfirde saat şeyin ifirin dinle otur söyle. Hiç kim yok da. Kullanı ben şu ayarları alamaydın. Kullanı mesela ben adını tutmayın. Leyla Kamal var neyle kullanı. Sehra neyle bilir misin Sehra? Zaten Halmıra söylüyorsun kızı ne diye vaydın. Şu Sehra'nın veren o sesimden ben verdim ben videosunu. O ses gönderdi. Kaçınlar pelan pıstıgan diye vaytlar Leyla Kamal ona ben verdim. Ya men ýa-ni aýtjak bilen zatym da. On ýaly var, hamsyklarda gutur gaýrat ýok. Olar bäş haýnlary. O zaman bir tane oğlana 20 porta pulmany bilýärler. Ya bizden şu Tayda var erkek polis var, erkek polis konsuz kullanılıyor. 4 kişi olup gelen olsalar da 4 kişi var. Ambulansa gitmeletýärdim men olur. Ambulans gelip alıp gitmeletýärdim men olur. Ya bizim şu oluşunu istedi. Önemli halkın elinde kalmasını istedi. Ben aydayım. Maksat ön ayttım. Cegin dedim. Oynaşma halkla. Sen bir adamla oynaşın. Biz halktırız. Unutma. Vatandaşlar girecekler. Bağ olsa gelin. Yok gel ana yok malik. Ana bir fikrim ayda. Hem gel sen Avrasiya'dan da. Tak, men var indi garaşjan şu lewaba var beýda etdi. Olar maşgalasyny ýokda ol indi mara barsynyň görasym gelýär şu atdy. Mara var mana dukçak bana. Şu neme? Saddam bilýärmi? Hüseyin adam şu kebrar elevet ýatdy. Mara näme şu mara nokta diýip kirlenip goýasy. Mara varsa näme bolsa ona bilýärdiler. Barsyna göreýin. Ýanlar öýsüňe mara nebet goýurdum onu. Eýle nomerim hiç kim bilen otdy da. Nomerim bir ýerden tapdyrda näme ýa-ni şeýhi maňa ýaz. Men aýtdym. Sen neydim? Niyeden alyan bu nomurlar? Men tapyanlar ya. Sen konsus öyle işte. De. Ben aytdım böyle ya. Gelen kuruluşluyum ben. Sen oyundaklar bana can edip miydi? Oyun oktuydu. Men emretler. Daha verecek bilen tamam. Ha dedim. Markadın ecesi işte ne şialak mı dedim. Han sen dedim bark görsene dedim. Şol ova var. Gör benim ovamı da var sana dedim. Ben daşla öldürdüm. Var dedim. Ya bunlar bir sana oyun tapılırsa üstüne yegrey. Yok gerek. Yok birden arana mara varanda hiç sap bol bilmese de ara.
Şu var gerek orada gidilýän orada gitsek var ya. Askada bir gitsek diýen oldu. Gitsek karoç. Näme bolýanmy bolsa. Zana değil o halis. Zana değil. Bir şey para. Lemok. Ya Kembelen ödür. Oyunu oynatýarlar ya şu Samsung ödür etdi. Yani bir gurrunla bir gurruşanla meni mecbur etdiler. O zap sen bar temiz çözülsün. O zap sen min tak montaj et koyacak ben onu. O hainlere sonra veren sonra cevap verilmeye başka sonra vereyler. Aa. Ya anasını satayım. Yo yurdun daşına çıkan hemme de watan dönüp bolar ya internet. Watan dönüp diýilýän. Ya şu ýerde Biz vatan biz onlar akıllı. Yo watan dönüp görmedi ama yurdun içinde olýan. Nokot. O nesip bol seredine şöyle da münay nemetjanlar var da yol raçydy bir minut durdup gelýär. Yollar bir açıldın takva yurdun içine bararlar ha. Tak näme bolýar bir Hudaý bilýär. Çok man orada dolu. Bilmedim näme Kampta der. yatıp çıktım ha. Kampta yatıp çıktım şu kampın içinde 14 gün bana karantina verdiler. Şu bir tane daha şöyle olan var eken tazeden mi? Ha tahtadan. Ben de 2 ayda aeroportta yattım diye. Demedi. Benim de gül yalvatarım var diye. Allah'ımın da şükür diye. Ertede oğlu oturuyor diye. İnanma yaman mıydık? Yalnızdan oğlan Türkmenler var ya. Bulara korkudan hawyman. 2 ay sen neyle aldı da benim de $30,000 var, 18 tane malım var falan pisliğanım mağazaya günde 10 yıl pul düşüyor $1,000 falan pisliğanı şey diye. Adatlığın Ya gerizekalı onca pul düşen olsa sen böyle ne yemedin? Adatlığın bağım dik sorum var. Ya kampta yatar mı kardeşim? Bir onda ayır bizim anlar seni. Ya manyaklı adamlar. Değmelliyse ağam kara divay diyorlar ya bunlar. Yo, men şu ara giň alýan. Näme gerek karoş? Ya bizden bir keypine çıkan var ona şeydi o. Hak sorayan talap etýän o näme? Okardaky oturan bir aladamy etmeliler o. O bizim hojoy niýe ala? Hiç yok Recep Tayyip Erdoğan öňe çyksa da. Garara 50 sen gorama sule näme bile iştah edilmeýär. Doğrudan 50 gorama bile näme bile halkyň elinde. Hakyky halk bir ayağa alan. Yumurk geçipdir ha. Halk para golwan krize bolýar. Evet. Afganistan'a karşı suçan gorýarmy? Inte hiç zat olmaka prezident ditirmeli. Ya bunlara Talibanyalı adamlar ere. Eline veren de adam ediyorlar. Yanlan ya hali. Ya bize yanlanan yok. Bunlar çıkayın şu. Bir hile yanlan ya da. Bilem ok ya. Men avşyk bolan soň. Metskay. Nurmurat, sen avşyk bolan soň yanlanýar. Enne näle? Yanlanýarmy? Mer rast diýýär. Rast beş. Yo, yanlanan o. Öyle mihmanlar. Ha, toýa gadyrly gelen mihmanlar. Iyip içip saatlan oturum, saat 8 gün durmuşa çıkýar. Nesip bolsa baran ýer bile bolýar. Hayran alaýmaly da bolýanlar. Nesip boldy. Şartlığım. Başka gelecek yok mu hani? Duran gel hani. Şartlı durmuşa çıkaralım ha. Kerun durmuşa çıkıyor diye. Erkek gel burlaşıyor. Şartlı ölçülme dedim ben o. Erkek gel vurlaşıyor. Benim erkek değilim. Gepleşme yani. Nur Muhammed'ler ağzına sesine susepler Nur Muhammed. Adam diline gepleşiyor hatya bilýän söýünen o adam eden. Mayı vermedi. Va. Çıkardı.
Hey ben Eskom aytdım yani guruluş öldüysen. Neme diyara? Sen men barlak gördün. Uçurma erkek kol erkeğe sen dedim mon sen men barladın. Aa barladın dedim. Ya dinledim kardeş berden evet o. Kapalama yapıyor kardeş. Ayster Kapalı zaladan. bakalım ne diyor. On yala adamdan fiirin kapalı. Ya tekrar ya özüne görün var gadı oturuyor. Senin bir mana ver de gene bir yengecem dedi. Oğlanlar O farkat değil yani. Farhat değil ya. Ma kendeceğiniz Ha, böyle. zannette. Bore ya Eskom. Aleykümselam. Oo. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Arman Ey tuğra, şimdi şekta skolo. O nyarda atlar bilen var teoriyasını nakda atlar da öğreniş giden dinley bilen mi? Bolyan da atlardır. Menen Maryam uysal gıyım berk koyurdum. Birden mara varsa neyle kayıtlarına belli de onun yöne para gördüydüm. Men bir zat aytayn size. Bu zatlar aleykümselam hemmenize iç yaxşı. Men bir zat aytayn size? Bu zatlar bolup geçen zatlar. Men sebebi şo pasoystodan çıkan günümün ertesi günü aytdım ha menin tokumumu toplap bir çukura gazıp gömseniz bu yoldan kaçacak değil dedim. Bu zatlar bana çiğin çakanyalı hiç bildiren ok. Men vatanım üçün çıkan wagty aytyara. Bir gezek urşa gitjek öyle bir oğlan 2 saat çağası bilen ayağlan bar diye bu urşa gidip bar ya yankı oğlan yaşlısı diye yankı diye sen diye urşa gidip bar da diye çağaların näme boldu diye bu näme çekdiyse yankı oğlan näme diye bilýän mi? Ayal yolda diye çağa bildi diye vatan nirde diye. Nur Murat Pazar Murat salam aleyküm anlatma. O Nur Murat abi bir çünkü vaka hakkında kıskaça bir aydıp geçeyin vatandaşlara ve öz ağzımdan eşitsin. Karoçi 3 gün bundan ön ben kakamı doğanlarını Çerceğin vilayet komitetine alıp gidiyorlar. O tayda 3 gün saklayalar. Saklavam uran oklar, söven oklar iyidir biçirip men videolarımı görkeziyorlar. Şu 3 gün saklanmakları Ecemi bizim Denev'de etajda cayımız var kvartira 3 komutlu. O tayda adı yaşamız yok bazen kvartira Antalya bazen boş duruyor. Gören olsanız şu halacilnikteki zatlar emmesi paketten açılmadıktır dostlar. Halacilniğe teze koyulandır. Şu kvartira eltip video çekkiyorlar. Kakamam son bugün geldi. Can ettim. Entek şartlığın eline de can varandır. Eceme denemetse kakam öyde vakti bizim doğan kardeşimiz tokumumuz öyde vakti yakınlaşabilmeyeler bize. Aleykümselam göze. Yakınlaşma bulan gatkyň o bir san şatlyk şeýki, 2 san şatlyk şeýkini gön şaşlyk pişirýärler. Oň üçin özüm bar bilmeýe, o taýda vilayet komitetinde bizim garyndaşlar işe vatandaşlar, şo garyndaşlaryň üstü bilen video çekilýär. Vilayet komitete Aşgabatdan habar gelýär, Ecemiň nomury pasoystwadan berilýär. Men söýüşýän gyzymyň nomury pasoystwadan berilýär. Ol munyň söýüşýän gyzy oýnaşy kakasynyň izinde gelipdir. O zatlarym yalan, hemme zat yalan. O zatlara inanmaň vatandaşlar. Prosta Ecem o taýda 2 saat ýanky efirinde aýtdy. 2 saat gorkuzulýar Ecem. Indi aýal maşgala näme etsin? Çapahan öňem bir basılıp çykdy. Bilýänler bardyr, men tanaýanlar. Öňem bir basılıp çıkandan soň gorkusy var Ecemiň ikinji saparam diýe Eceme diýe ya diýe şu çykyş edýän diýe bolmasa oglyň ölüsi gelýärden diýe ine diýe äriňem diýe aldyk komitete diýe. Owa bulam diýe nesip bolsa jynazasy geler diýe ogluňam jynazasy geler şu videony çykarsaň ikisem goý beriljek diýe. Amma maş bakyram näme etsin o aýal maşgalar. Onda diye men bu öýde video çekjek däl diye bizim Toğlujaýda etajda bir ulanmadyk kwartiramız var diye şo taýyp gidip şekäýel dip şey dip oynalan oyun. Tak şo bizim dogan garyndaşlarymız, zatlarymız ýanky hemmesi uly işlerde işe tanayanlar bilýändir. Ecem tarapam hemmesem Hudaýa şükür wezipeli ýerlerde oturýarlar. Bular hemmesiniň stoluny saklamanyň niýeti bilen edilen iş bu. Oň üçin üns bermäň o zatlara. Hiç sadınız vermem vatandaşlar. Ecem prosto taýda rolya girip men bilen kakamı öldürmesinler dip edilen gürrüm. Indi sen günäň geçdiler mi? Yok men günäň iş edem ok. Näme üçin günäm geçsinler men? Günäň edip näme etdim men birine?
öýünden pul ogurladymmy, ya biriniň maşynyny ýak gaýtdymmy, ya biriniň mal ýatagyny ýak gaýtdymmy? Ýok, men öz hakykymy soradym. Öz watandaşlarymyň adamlarına şu ýerde oturanlarına şu üç oğlan bizler cenayet edemiz o Hudaýyň hak üçin. Ak yürekden var şu ýene watanymyzda wepaly ýaşlar bolmak üçin watanymyz var şu garakçy kezzap ganhol galtamanlardan halat etmek üçin var şu hereketler var etjäs. Biz var hiç cenayete garşy biz. Ine ýaňy sözüňem bölsem, Nurmurada sizden biraz sakladym bağışlan. Sözüňizden bölsem ýaňy şatlygyň efirine men bir owadaşym geldi. Owadaşymyň soraglaryna jogap berbilen ok. Men dedi, owadaşy goňşusy Farhadyň dedi. Men Farhadam gowtanaýan dedi. Hawa Kakasynam gowtanaýan dedi. Hemmesini hem tanayan, ejesini hem tanayan ýöne o video dedi, ejesini gorkuzylyp alynan video şatlyk dedi. Men tanayan on kakasy kim, ejesi kim, olary men gaty gowtanayan dedi. Özüni hem tanayan Farhadyň dedi. Men owada şoň dedi, näme ýalan zatlary goýýan sen dedi. Soňa ha? Olary näme deň? Sünk berem, näme ölen bakýyn. Ýabarmy? Kimleri? Yok, men sünk bilen bakam, ok meniň emekim şo prezident saýlawy Ramazan Durdiýew gatnaşan wagty bulan zoruna giden zat şo, bular Durdiýewlardan gorkýar, ýaşyl stomatolog bar, ölen ýaly gorkýar. Vilayatda da bizim tokumumuzdan Hudaýa şükür dogan garyndaşymyzdan bizim owamyzda bigen adam ýok. Hemme söz dogan garyndaşymyz iň azy 350 adam döwlet wezipesinde işýär vilayatda, Lebap vilayatynda. Bulan gorkusy, bular burdan agzyny bir edaýse Lebap vilayatyny bir diýende çykarýarlar. Hawa Durdiýewlar hökümete eýeleýär dip şondan gorkýarlar. Ana bar gorkusy bulan şol. Ana şondan gorkýarlar. Şoň üçin meni o pasoşstwa da meni oýundan alyp giren oklar, ýogsa şo taýda 200 san türkmen bar. Etsäli meni alyp girişleriniň sebäbim şol. Olaryň gözüniň öňünde sen ogluň öldürýäs dip gorkuzýarlar. Men gözüň öňünde de sen ejeň bilen kakaňy şeýtýäs dip gorkuzjak bolýarlar. Bular diýdi şatlyk ýa indi bulan ýumşak ýerinden tutmaly dip. Ýöne şatlyga da şu taýdan ýüzleneýin şatlyk bratok. Entek halk bolup sen bir ýumşak ýerinden tutarys, awusyna çydasaň boldy soň. Anne diýip boldy, goloy ünlü. Nurmurad aga aýdy berin, sen hem sakladyk bagışla sözüňem böldük. Aýdy ber aga. Täzeden adam barma. Men täzede 50 manatdan un satlyp ediýärdim. Şo söze de men dokazatystwo getirip berjek. Arada Züleyha dip biziň student gyzymyz bar, aktivist, gahrman, mert gyzlarymyzdan biri. Şo bilen men efirine girdim şatlyk şeýhiň 3 awgust güni. Soň Züleyha soragy berdi. Eger diýdi şo Cennet magazinde şu 10 bar bolsa dedi, men ertiri adam uğraşjak dedi. Eger şatlyk şeýhi paýtdy şu 90 manatdan un bermeseler dedi, men gyzyň köýnegini geyip aýlanjak dedi. Ertesi gün adamı uğrattılar. Baran adama birinci dana unun haltası 3 milyonmuş Cennet magazinde. İkinciden hem şatlık şeýhi uğrattı deyip telefonda görkezsen 5 yıl azatlıktan mahrum edýärmişler. Men hem onu şatlyk şeýhiň yüzüne bastım. Men ejemiň videosunu çıkaranyň esasy sebebi mana şol. Men yüzüne bastım. Şatlyk indi erkek bolsaň gyz köýnek geýip aýlana dedim, sen söz berdiň dedim. Ana bu men prinsipa gidiýanyň sebäpleri. Da yalanlarynyň üstü açylýar bu. Täzede 50 manatdan un var diye men aýdan halkymyza aýdyldy, bar gidiňler täzede daş özüň täze şäher Tahta şäherinde 50 manatdan un var, giderler alaly. Varovski sen Farhady we karyndaşlaryny tanyman owa. Bir ýamanlyk barmy mende ýa karyndaşlarymda aýt tanaýan bolsa. Varovski. Oglanlar bagışlardyň men tutmaly boljak setýän näçe. Bor. Aha bolýar. Ýa, saklanjak bolýar, gollaýan. Hiç adet bilmezler. Kulağın saklanmalı. Farhad ayakta ölmek vardır, dönmek yoktur diýär. Ölmek vardır, dönmek yoktur. Ölüm haktır, arkamda duran halktır. Hiç kaçan iza yol yok. Diňe öňe eje. Hiç problema yok mende. Öňe, arkaýyn olup. Oňa aly 1 sany 2 sany şeýhiň gep üçin Farhady iza aýtmaýar. Stomatolog berdi Muhammedow efire çykyp söýse de men iza aýtmaýan, ente o şeýhi näme? Adamdan Hudaýa ýakynlar. Sağlıkda görüşelim onunla. Sağman. Bor, Malikcan. Özüňe gowy seretdim. Hawa sağlıkda görüşelim. Başga girjeňiz haberde bar eken girjekler. Kim diýe, Zeynu diýe, Megashop diýe. Megashop seni alamok, seni gönü ignore etjek. Gaty görme, bagışla. Sebäbi Megashop
seni alıp berdi hem halkın nervisini oynap hem öz nervimi oynap gerekdi. Salamu aleyküm Zeyno. Assalamu aleyküm Farhat, yaxşımısan? Bugün Yaxşımısan. sen eneği videosunu görüp ben yılap bu Yibanut Şatlık Şihifni programa şeyine WhatsApp'ına ulaşmak istedim. Ma şey dedi, sesli mesaj verdiydi de. Ben ne için sana sesli mesaj verin dedim. İyi vermem öyünüze adam baratıson. He. Ya ben üyümde hiç kim yok, Türkmenistan'da hiç kim tukum tecim yok beni. He. Pokuy bana yüverseler, ya bana gerekli adamla yanımda Hudaya şükür Türkiye'de. Bana pokuy, şey dedim, sen dedim şu Farhat'ını, enesini yılatıp şunu baskı etmekle ne hakkın var dedim telefonda da, WhatsApp'ta. Bana aytadı. Sen bana dedi sesli mesaj ver. Yok dedim sesli mesajım verme zaten sen beni işitmek zorundasan dedim. Özbekçe düşünesen mi? Taşavuzki düşünesen mi? Azı Taşavuz'da otursan ko dedim. Taşavuzki düşünsen dedim ben azı sana Taşavuzki aytamam dedim. Sen dedim bu balanın enesini yılatmaka hakkın yok dedim. Özün enes bu bürgenin üçün dedim. Bak dedim şu Farhat çıkan günü dedim menem çıktım dedim. Toçni Farhat'ın problemasını değil, menem problemam var dedim. 1 Ağustos günü dedim. Menem şu Toçni Farhat'ın problemasını değil, pasport problema bilen çıktım dedim. Sen madem dedim bu problemanı çözüp bilesen dedim. Davay çöz dedim. Aha. Ne için 2020'den son eldin gilen ki üzetilmiydi da uzatılmıydı da dedim. Ne için 2020'de kutarganlan ki uzatıla dedim. Bize ne Türkmenistan vatandaşı mı? Ha. Yani. Bize ne olmuş dedim. No. Ha. Evet. Ondan sonra dedim bize dedim şunun için mi dedim. Koşulmayalım dedim. Tabii ki sonra koşulasın şu nizatlara dedim. Bize vatan dönükemez mi dedim. Bize dedim hakkımızı talep et dedim. Çıktık öyle dedim. Zaten ne için? O şartlık şeyhi kim o biz ondan sonra yani kim ol? Yani. Yani Türkmen prezident kim ol? Ne mi soruyorsun on? Bizim özümüzde yok. Ya prezidentin oğlu Mestan şu Farhat neresi balanı öz hakkını talep etip çıkan için gidip anasına zulüm etken için bize şunu aytıp Türkmüs'ta. Zeyno abla. Bir zat aytıp geçeyim de şu an Devran İmamov'uma giratır ettim. Devran sizden bir hayiş. Dünkü efirimizem yapılacak. Nurağın efiri 25 neçe yapıldı. Şu tayda sövüp kurulan adam bolsa soramadan gönü ya sessiz alyanız ya da bulak revat et taşıyanız. Sövmek kadağan efirde. Haydi verin de Zeyno. Ve hakikaten sövmek kadağan köp sevsen uje bizi yapıp taşla atıyorlar efirlerimizi. Çünkü için sövmen medeniyetli dilde de gov edip düşünüp böyle. Sonra Goşut'a yüverdim zaten onu yüveren sesli mesajlarını. Ben hiç sesli mesajı vermedim. Prosta bugün gördüm taku anu abid buldu hem horlukum geldi yılasım geldi bu ene yılab oturttum enem özüm 99'da kaybettim pankreas kanserinden yani bu ne ya zulüm ene atabilen bize sınayım mı ya? Bular şunu iki tarafa bizlerin yumuşak yerimiz tutadılar böyle en atasını biraz kıynasak bular bir yoldan dönedi. En atamızın önüne hem gidip en atamızın yumuşak yeri hem özünün çağası senin çağan öldürecek ova eğitecek beyitecek de orada hem onları sinap görediler de işte buların ede oturan o işi. Senki doğru olsa ecene can et iyiliğin önünde edil hazır can et. Şatlık şihif meneceme can et yani gürleşen bana seyretmen sana kuratın dilde sözleyin. Ne hazır gelipsin efire birazdan blog edeceksen arkayın ol. Şatlık şihif men sana aydayın mı? Sen on yağlı erkek bolyan olsan ne için pasoystuva sana men nomurum berey men pasoystuvanı suda berdim entek bu zatlara da pasoystuva cevap verer men şahsi telefonum otayda duruyor. Men nomurumam Türkmenistan'ın içeri işlerine berip men öýümdekileri gorkuzup video çıkarmana hani sen hakkın var mı yok mu men onam soratjak entek garaş.
Ente indi kanun bilen gürleşeriz. Pasoystuwada men telefonum dur. Men telefonum pasoystuwada dur. İslesen islemesen o sen men söýgülimiň nomeryny aldyň entek sen söýgülime haram dip söýgeniň üçin vilayat prokuratura arz edildi Şatlyk Şekiýew. Habaryň bar vilayat prokuratura jaň etsen näme diýipsiň meni ýalňyş düşüpdirin diýipsiň dogrymy? Vilayat prokuratura gorkunjyňa. Ýöne indi ertir. Sen men kakamyň ikinji aýalynam tap berýän nesip bolsa. Men sana tapdyrýan onu, onam tap berýän we izinde gelen gyzynyň azizalygynam tap berýän. Hey, Şatlyk Şekiýew kelläň ýerindemiň? O zatlary o diýen eseret sana hiç kim jaň eden okmy etdimi men sana ertir nesip bolsa aýtdyrjak. Şo kakamyň doganlaryny sakladan vilayat komitetiňde nesip bolsa ertir arş şikayet bilen barýarlar. Sen entek durdy falan sağlygyna kirýip garaň garaş. Ben sabrzat etdim ama özünü atasının da bellisi yok. Muş erteň bir gün sizler ikiniz abi kardeş çıkarsınız ya. Ne de otursun. Ya indi aýdyp bolmaýdy apa meniň kakamam dädemem staş olsa zada hem köp gideti da indi aýdyp bolmaýdy bar olsa bardyram. Toka meňzegen tüýe ýok munyň dogrusy. Bunu aýdyp bilmem toka bizeriň tokumdan döregen bolsa bu munakam bolmaýdy bizeriň tokumdaly Hudaýa şükür kaç ýol ýok. Bu da bir kazyoldan buğa enesine çekkendir da. Ay indi bilmesem öz adet Tomus gidi indi. Ýöne öňküler dogrydan da bilýän ýetim ogla östürsen agyz burnuň ýagy bolar, ýetim oglany östürsen agyz burnuň gany bolar diýe. Ýetimi ýeti vurmasaň atur diýe. Şatlyk Şekiýew sen efirde eşde oturup arkaýyn. Men sana söýjekler ýana Şatlyk arkaýyn. Az Nura geldi. Bir minut watandaşlar. Birleşler salam goýmy edeleňe. Terediň bir zat aýtmakçy. Assalamu alaykum. Goýmy edeleňe. Terediň şul edilýän videolaryň köpüsinde ýolundan gaýt, onsoň ina şeýle beýle diýip bilýän şol gorkudan dören sözler bardyr. Ýani ine sen edýäniň ýalan, ýalňyş töhmet diýlen ok. Gaýt diýe ýolundan gaýt gorkýan, ýani gorkuzyarlar diýmek ýani olam hakykatdan hem mansatda gördüňiz de Murat Düşenfini etdiler. Ýani hiç zat ýok yerden aldylar, basdylar. Ya hakykatdan biz bulary düşünýäs watandaşlar, düşünýäs. Ýöne Türkmenistanyň içindekilerden biz ýal batyraýlyk garaşmalar elbetde. Ýöne olary da ýene şu Şatlyk Şekiýew haramzatdylar. Ne şolar ýaly videolar çekdirýärler ki wezipel oturan adamlaryň başy bela girmesin. O erkekün şolar öz wezipesinden çykaryp basylmagy mümkin. Tökmede tasyna basylmak bara, basymlar gerek gel Türkmenistanlar üçin. Basymlar gerek gel. Köçedäki lüboy adamyny basmak üçin basymlar gerek gel. Şona men Murat Düşenfini bilen suwd etdiler. Şoň üçin wara be Şatlyk tarapdan çykkan videolar hiç birine inanmaň. Duruşy bilen ýalan dolan hawa jana menim bundan 6 aýyň hiç kim tanan okdy. Indi men çykdym bolun aýyny bir giden bergi darmam bardyr, bir giden oýnaşymam bardyr, söýgülimem bardyr, ağlaýanmam bardyr. Hemme zat bardyr menden indi şu Şatlyk Şekiýew tarapyndan dinleteňiz. Ay. Interpol'un gözlerime görünür. Ay tutuş dünya gözlep görünür. Ay barıp gatan yalançıdır. Gidip oturuyor da bu haramzadan dine diýiljek zatlar şo olur. Şoň üçin hiç dinlemeler. Biz dine öňe ýola dowam. Tak što sag bolun emmäňizde. Owa watandaşlar şu taýda dogry aýdyp geçdi Nura agamy. Hakykatdan hem şuňa aýtjanlarynda menem goşulýan sebäbi Şatlyk Şekiýew da şozyň içinde, başga welaýatlaryň içinde Sviýajys Muhammed diýeji. Haraşo habardaşlar näde efirde men. Soň şo Türkmenistanyň içinde diýe näme diýerler diýe-de bunda nasçaga şatýarlar, çilim çekýärler diýe. Olam gizlin bilýäňiz watandaşlar. Şonu diýe baryp kaz ýollaýar diýe-de ondan hem hepde de bir gezek baryp diýe uçaska boýlan ýa-da ýalbar ýa özüm atýerden gaçyp ýören biri-de bu. Farhat yadında bolsa Allah Murat Rahimowny programında bu canlı YouTube programında canlı yayında onu özü de çekip oturuverdi ahırnas. Yani aman vefalı diye gelen ağam. Eğer söylesen ayıracak aman vefalı tanam ok seni men. Söylesen gönü gidiyen ignora şona aydayına ondan son katı görmem. Aman vefalı degende canlı yayın aldın sen. Aldım da ama normal ne olsa neme söyleyecek olsa yok. Neme direliş goğum onat habarlaşıvan bilmedik direliş gelsen efire. Aman vefalı hoş geldin. Ben çıkara koydum da buladı. Ben çıkara koydum.
Tamam, siz özünüz çıkıverin. Hoş geldin aman vefalı. Näle oňatmaya adaylar. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Şükür. Anlamadım, sesiniz bölünüp böyle oturuyor. Siz udobnu adamlar alacaksınlar, udobnu adamlar almayacaksınlar mı? Öyle mi? Efirde bizlere bundan son bu saatten son bizlere söyleyen adam gerek değil efirde. Vatan için size söylemeyen akkuratını düşünüşelim. Akkurat mı düşünecek? Yok, Mega Shop geldi. Bunların önünde sizlere. Alo, salam aleyküm. Sizlere söyledim. Salam aleyküm, vatan için yaxşımız seker normalni mi? Normalni mi? Bola da yaxşımız. Mega Shop. Adam gelen eken. Alo, eşitýärmi Mega Shop? Dostum. Normalni mi? Eşitýär. Ay, yaxşı, normal. Nime olatan sana dostum? Ştanga götürüp alan biripsen, ýene beliň zadyň agramasyn. Hava gördüm de Sen sana götürmeyi öğreteyim. Havardarra götür. Poyuzda tak inin beline. Yok, kara, smil gepleme. Sen özün kimliğini ait, tanıt bana. Dostum. Arkayın gepleşemiz. Doğru mu? Şatlık duayırının. Ben sen tamam hazır. Doğru ya. Mesela dostum, mesela vakti gele. Mesela yama yaxşı tanışaman arkayın bol. Deme vatan için eke. Bir mınt dinleyelken şunu neme diyecek bolotan. Bir dinleyelken neme diyecek. Dinle. Vakti gelen vaktimi tanışacaksın. Sıra şatlığa girdi, şatlığım çıkar. Hava şatlığa giren vakti menen bartım. Yallık sıra oturan şonun için yani nemettim. Aytırkan neme diyeceksen senin. Ayt aman vepalı. Ayt dostum, sen eşideli. Ayt toka sen şu dakikanda sekundunda çık gidesen aydayın onun önüne. Yok söyleyemez marka. Sen Çarjovski doğru mu özün hem? Diyanovski, Çarjovski ayda var. Bir sürü adamları da Çarjovski özün. Neudobnu adamları almayacaksın. Sana çepek çalan adamlar alacaksın. Peki sana çepek çalmayacak mı? Bana çepek çalan adam alacağımız ben sen şu sözüne bir de cevap verip geçin. Allah Teala bizleri hayvandan bizleri farkımız aklımız bilen fark edip koyar. Düşündün? Şonun üçüne ben çepek çalan emez, aklı işli de on adam alacak mı? Ağzına geleni geplep hayvan bolu oturan adam alacağımız mı? Adam bolan alacak mı nefire? Ayda verin. Ağzıma gelen zat aydamıyor sana. Sen ağzına gelen zat ayda otup sen benim enem atamı tanıysan mı korktan? Sen korktan tanıyım sen benim enem atamı? Ben düşünmedim. Mesela enem atam hakta bir zat dedim mi? Sen yanlış atlığın efirinde şonun tarafını alıp doğru oturtsana. Ben birinci vaprosum bu oldu. Ben nime için olmadı firine. Nime için şunu en atasını aldım deyip. Ben birinci soranız adım emezmiş o zaten. Aha. Ben soranız adım emez mi? Soradın son gidip videonu dinlep geldim seninki doğru eken dedin son gepleyene. Yok. Markara kuvas. Mesela azıcık düşüntür ben otma. Bunun nedenle ben bir zat soradım. Ben o adamı hem tanamaz zaten. Doğru mu? Aha. Ben seni hem tanamam. O pişmem aydın. Ava tanamısan doğru. Bunun neden için ben ona soradım ama ben Udobnu zalde yine ben şu soradım. Şu beşenden enesinde ve maydotan ana ma bizi attı. Maytım не может быть нам на вопросlar bol bilmedi ki arka ayır bizimki bu adam. Makara. Aha. Makara, sen bilen dilini gepleştin. Sen yüzün görkezi bilesene, sen aydı bilesene doğru mu? Mesela çıkı bilemem. Sen bana mı bu adam bilen ben konfliktim var. Vatan için ki nervinizi bozmak engellep taşladım. Diler iş geldi, diler iş bilen ilk gaz gepleşerliğine peydalı gepleşerliğine. Hayır, bizim sana bu musura o. Direliş hoş geldin. Selamünaleyküm vatandaşlar. Umut ne adaylar? Ya sizi görsem begen ya nara. Allah canına şükürler olsun. Bulayda menzepsin ya gözlüğün. Ay bulayda. Aa beni görün var ya duru deseret yana köçen o tarafından geç gitti yana ben bile şuraya yer ve adam mı? Direliş Umut ne adaylar arma işler bilen. Nerede? İşler güçler. Sesim var ya mı? Sesim var ya mı? Hava gele gürle ver Direliş.
Bu ben şu gün senin eceğin çıkışını dinledim. Ana yaman yüreğim ağırdı, qaharım geldi. Bu hareketi ne için ediyorlar? Bu hareketi ne için ediyorlar biliyor musun? Beyliklerin gözünü korkutma için ediyorlar. Batıra salamat. Aha. Beyliklerin gözünü korkutma için ediyorlar. Yani adam korkmuyor. Sebebi ciğerin yanıttığı adam neyden korktun? Hakkın sormana hakkın var mı? Var. Derdin aytmana hakkın var mı? Var. Bunlar derdini hakkın sorayan adamları prezidente karşı koyup prezidenti öldürüp maskaralayarlar. Birinci oçur öldürüp maskaralayarlar. Doğru aytsan diýerler iş bular gorkan ilki bir yumru urýar diýer, şonu diýerler bu gorkmasa bar pöýdekiler azar bermeýär. Özleri gorkunjundan ede otur onu. Bir gyl student gyl hakkyn sorap söz sözledi. Bu gyly derre watan dönüp etdiler. Prezidente karşı goýýarlar. Şatlygyň şo videosu Şatlyk Şyhyýew dip bir kanaly bar. Ondadyr, bolmasa da Türkmenistan watanym dip kanaly bar. İki sany kanaly bardyr YouTube'da, ikisiniň birinde bardyr. Belki de gorkunjuna aýranan bolup biler. Yok, Nuriyada. Neme Muhammed diýeji men işleýär bilýän Muhammed diýejiň birinciden arkadaşlar mende nomeri yok, ikinciden hem telefon zanit, men öz telefonum pasoljstwada. Diýeji bilen gürleşersen tek. Eger şo ýanky WhatsApp neme YouTube'daky ya nemedäki videolaryň haýsy sizde bar bolsa, şonu diýeje uradyň. Diň farka da hazır göne efirde göne ýaýlymda gürleşip otur dostlar bilen. Size telefon edecek diň boldy, sen başka alacımız yok. Az men efir yapıp diýejaň etmesen başka telefonumuz yok elimizde. Doğru düşünün size. Vatandaşlar yine bir şey daha. Bu Şatlyk Haramzadadan koyan videolarına önüs vermen. Çünkü kendiniz de biliyorsunuz baskı altında o şeyleri konuşturuyorlar bizim şeylere. Yani. Akalarımıza. Onun için yani biliyorsunuz zaten yüreğiniz duyar. Ama çok şey vermen. Hepsi yalan dolan onların. İnşallah biz yolda. O dirali şahidi verin de iştiyaz. Vatan için bratok size maydı verin. Sen özün düşündürüp. Ben kesin var yani o zaman bir tema dek geçmeyiz. Ya yani ben ben çıkayım. Yanki girdi de. Yo vatan için sana seninle burada söz sözleşiyor. Söyle kardeş, söyle bak. Seredağım sen bir gerek neme da o teke neme o zatta kuvara o tapar iklimde bir çıkış edem bir ayal maşkala TikTok'ta oturdun bilýän bir bilen konflikte girdin. Yani meeting etmeklik bok diýdi emma ýanda galyp baran gelece o walan meetingde çıkış edip berdi bilýänmi? Şo sonra şoňa bermedin şey dip. Bu näme şonda ýanynda galyp barjy o meetinge gatnaşdy, onu etmek bolýardy, bir etmek bolanok, şo sonra bermedi. Bak kardeşim, jeton düşmedi o zaman da. Eskiden tanıyorum anladım. Şimdi bilmem kafasını mı çaldılar onun, ne oldu orada? O yüzden yani gitsin, boş ver. Zaten yolumuz ayrı olsa da. Sen düşüncen var super şu taýda özüň alyp başyňa söz söýlüşiňe meni sen gahardan var soru bermän unutýan da sen deri gyrýan öňe sözleriň aktivde ýöne gahardan unutýan sorulyň unutýan. Bilýän kardeşim, ne yapalım? Çünkü biliyor musun bu içeri rejimi çekip geldik de bilýän şimdi hepsini alsan Türkmen halkının 90%'inin psikolojisi bozuktur, biliyor musun? Her adam yeter yetmezçilikten, işsizlikten, paraçılıktan, doğandan geçiyor. Ustaydan sonra diýejiň nomur. Salam aleykum arkadaşlar, yani täze. Gomy, unutmayın. Kerim, diýejiň nomur, wagsa reska ýazyn sana. Suroş usta 200'e yazsana. Hazır başka telefon taptık, yani onda da diýejiň nomuru yok. Berden alacak bolsa hamaz efirden çıkmaly. Sen Haysin men takip etýän nemede TikTok eskony. Yok şutaýdan yazsın, 100'den yazsın, alarız diýip Muhammed diýejidir da onu nomuru gizlin zatda ele. Bolsa kanalda YouTube kanalında bara nomur YouTube kanalında var şoň nomuru. YouTube kanalı Arslan diýip Arslan Düýçilik giýe, Arslan Düýçilik giýe şu takip etýän nomur ýazdy. Duranaze men YouTube'na Vatan üçin ha. Buyur kardeşim. Tulum var men takip edýän sen sözlerini var her birini dinleýän ýagny men opşum her kimi derine ýan aýdýan sözlerini ýazyp goýýan sebäbi men ýat geçdim ýok awara köp geçerim soňra kelle kanguda. Vah kardeşim. Beni bir tehdit edýär. Ýagny tehdit etmek ay meni gorkujak söz söyledi men ýanyma geldi dem ey sen diýdi
YouTube'da çıkış edýärmişiň diýdi. Sen diýdi beýtme diýdi maňa. Men hem aýtdym senem diýdim Facebook'da çıkış edýäň diýdim. Senem akylly bol diýdim. Ýazga girýänsiň diýdim. Ýa-ni sıçdym diýdi. Gözüň etdir. Facebook'da men Facebook, Instagram her ýerde derýär-de adamlar näme de näme goýa, ýagny haýbat birinji şolardan geljek. Cinayet işini edýär de olar gorkka özünden. Bir hakykat aýdýar, olar gorkka. Olay diýär maňa, men de Facebook'u dolit etdim diýär. Yani şu fayda bolmaly. Sen adalat unutsaň da, etjeň edip sıçsaň da, ondan soň ýatdan çykardy diýseň de adalat seni unutmaýar. Hakykat seni unutmaýar. Dogry o pikir edýärler etjeňim etdim ýatdan çykarandyrlar meni. Ýok, hiçim ýatdan hiçim çykarmaýar. Bize atak edýänler, şu cinayet edýän men özüm oturup hayran galýanda YouTube'da onda munda keyip sapada döwran sürýärler. Ýarymyz olsa kynçylykda derdimiz aýdyp gelýär. Indi pikir et görüň, näme üçin bular bu hereket etýärler? Indi birinki näme dogrymy, olunky dogrymy? Şu zatlar bardy, men o wagtda oturup pikir edýände. Näme sebäpden edýärler? Belki siýasatdan gaçyp edýändirler. Belki Türkmenistana baranda soru jogapdan gaçýandyrlar. Sebäbi her bir adam Salam. Gorkudan. Yok dostum yok ayrılıktır Serhat yazsınlar da hem mezun diyor sen sonra. Diyeceğin Ömer kimde var arkadaşlar? Yazın. Efire yazın. Reis. Yazın sana kimde var olsun. Neme direliş. Direliş diyeceğin Ömer hiç bir çıkışında yok. Ön birinde var da ayrılıp dur olam. Eğer tapu bilsen tapu yazsana yüzünden efirden. Bolya men häzir bir mut çykynda bar, men tapyp buru diýär. Neýdi owasaň sen täzelden alar neme eski. Böyle benim çıkayım. Tamam olamaz. Şartlarım attı da yani Samsung Shop'a giren için girdim ben. Olmasa. Ha yok oturarım vatan için gepleşme eski olmaz. Tamam ben girecekler gelecek. Biraz işim var. Aşağıda bakarım yani sesten. Tamam bir şey olursa girerim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar satlık maşin varmış 2009'un. Böyle nemesi var. 2009'un bir nemesi var. Ay şimdi Türkmenistan'da da her şey satlıktır. Orada da satlık. Berden öy alsalar tamam. Salam Muhammed Nazar. Muhammed Nur mu? Anay? Muhammed Nur. 2008. Ay näme diýeli? O yer kim gyssan Mehmetcanlar da var. Muhammed он с Монголии, брат. Кого спрашивает? Салам алейкумlar. Nereden? Aleyküm selam. Yüzden yazdıysana hiç yol ötüyor. Direliş. Kerim ba olsa reska davay han bir gayra dedin kim dava? Adalatta Allah bakalım geldi al diyor. Hani alalı adalet. Sonunda girdim bay. Geldin adalet. Boylar da bıraktık. Ne şuna kazatlar bulutan da açık zatlarım var da. Belki de özüm student Türkiye'de okuyorum ki. Adamların IQ derecesi buladı da yani akıl derecesi buladı. Yani analiz edip bile doğan adamlar doğru ve yalana düşünüp bile diye ki doğru mu? Şunun için düşüntürmek gerekmez. Özün apravdes etmek gerekmez. Şatlanki ne doğru, şatlanki yalan. Koy olan bolsun ki. Koy öyüne çağırsın, nabrot senin yengeşin buladı o. Senin ona gidişin buladı burada. Düşündün mü? Yo, adalet men diyecek koyan zadım var ya şu şatlı gollu yani adamlar bilye yalanını. Bilye de yalanını yani yine de adamlara paş edecek koyan. Biliyor musun? Ne seyredin diye şat neme Farkadın gecesi şatlı can edip reportaj vermek için. Şu bilen olan, şu bilen. Şu zatların içinde değer olsa onunla vur başka vurun o. İçinde vurup otuyor kalk özsüzümüz düşünür çok kolyat söyleyeyim. Yo yalan. Ağam şuna konzat var da en olur söveş, cahıllığa karşı edilen söveş dinleyebilesiniz. Bir düşüncesiz adama karşı bir de doğru sözlüse ki bunlar düşünmüyor. Çünkü ulan
kabul edişi bolmadı. Meyninden kabul ediş derecesi pes, yani IQ derecesi pes bolan soň kabul edebilmedi doğru zatları. Diňe şu bolmalsız şu şeyle de yaşap bilen adamlar olar. Doğrudan bolmalsız şuna kan da yaşap bildi boldu. Özüne ütük etmedi, gelişmemiş toplum dediler bana. Ene Afganistan'ın sonra karan nime oldu? Afganistan'a bilimsiz, cahil toplum. Bilimsiz, cahil toplum. Onların IQ emez olan Windows'unu almıştırmalı ki. Ene bıraktık şuna kadar, ene benim açık odandadım. Bilimsiz ve cahil toplumun sonu, ene Afganistan'da kuturadı ne? Samolyota binmeye daşı bilmediler. Kellesi işlemedi karan. Ene sonda toplum İşte bak şimdi orada da bak samolyotun tekerlerine yapışıp gidiyorlar. Haberi yok, yukarıda soğuk eksi var. Hava yok. Bizimkinin geleceği o oluyor. Bizden cahillerim şonday bıraktık, düşündünüz mü? Cahil adam boladı. Yine son vatan haini dediler de, vatan hainin düşüntürüp bilecek adam yok. Mesela ben vatan haini kanakan göremen. Senin hiç kanakan dinini, ırkını, medeniyetini bilmedik adamlar var. İkide Jadana Fıkramov. Şolar gelip senin devletin başında oturadı ve olarak kulluğa da adamlar buladı, bilesin bıraktık. Olara azram kulluğa da bilen kulluğa da halkını kırıp aktivistler dönüktüler. Aktivist biz demokratiya ülkelerinde gelişmiş toplumlarda buladan adamlar belli bir maksat için göreşip, yani haksızın hakkının sesini başka milletlere eşittireden adamlar bular. Bolmalı zat bu, bolmalı zat. Bu bir toplumda bolmalı zat, o düşünemeyenler. Normal bolmalı proses bunlar yani. Vatan dönüklüğünü aktivistler, vatan dönük desen son başında oturanları bile vatan kahramanı desen o kanakan buladı sana. Başında oturanlar senin 6 milyon adamına kırıp oturan olsa, senin ilaç sanığını düşürüp oturan olsa, senin infeksiyona getir oturan olsa, yine bu vatan dönük buladı. Aktivistten vatan dönük bol muydu? İşte bak şimdi bizim halk da kardeşim aktivist nime, terörist nime ya mıhımışlık nime şonlar atliç ededi bilmedi. Toka mıhımanı tanıydı. Agent bilen ikisi. Yani ne biçim bilesin mi? Şimdi bak bir YouTube'da bir yerin prezidenti var. En prostoy yani umurtlu yaşlı babay bitti. Kaysı yurdaki toşni adıma düşeniyor. Yani şuna bak, şunun prezident vıbırında kimler vıbırad etmiş onu? Aktivistler vıbırad etmiş, anladın? Yani avtobusla gezerdi değil mi? Bilemem, yurdu ağzı durmaydı bana. Самый простой prezident, iki tane var. Biri avtobusuna binip geziyor, biri de o babay murtlu o hem tozu yani küçücük bir bahçeli evi var, orada gezip yürüyen yani adam. Yine prezident Estonya'nın prezidenti. Yani tozu. No, ben gördüm tam bile bize bu zaman ne zaman gelecek? Ha neçe asırdan gelecek acaba diye. Ake bir toplumun kellesini değiştirmek her adam özünün elinde. Demokratik adam olsa günde gelip bir zat araştıradı. Yani informasyon jajdası bolmalı bir adamda. Kanakan kıyım bolsa hem bir zat doğru ve yalanız ayırıp tapavutlandırıp bilmeli adamlar bolmalı. Bizden halkta revolüsyona tayarlık yok. İşte bizim halk biliyor mu nedir? Bizim halk prosto bilimsizliğinden kötüsüne. Senat banklara Gmail mail'dan hat yazıp koyardık şolara talep edip öz hakkımızı bunların atlet vermeye da yok çünkü atlet bilen yoklar. Son yine başka yerlere yazdık. Onlar atlet verdi. Adamlar köpelen say fond açtık. Fondlar doldurabilen anket açtık. Anketler doldurabilen yok. Yine halkın özünde depedeklere kutaran depedeklerin sonu yok. Hiçbir diktatörün sonu yok. Hem halk tarafından öldürüldü. Ha bir de diktatör. Bize ne şu gurlemeyenler biliyorsunuz mu? Ben burada daytayım da. Bize sosyal medya en pes yapıp dine imova. Sosyal medya en pes yapıp ülke düzenli. Onlara burulun milyon oklar. Onun sesini eşittirme. Tabii ki de korkorlar. Yine diktatörün en düşmanı medya. Medya üzerine internet yaman göredi. Ne için biliriz mi? İnternette tankı dedilerdi. İnternette bunun adı çıkardı. Şu zatlar yaman göredi. Diktatör özüne çepekçi olan adamlar yaxşı göredi. Özüne kolda mahtap yürüyen adamlar yaxşı göredi. Ana diktatörün bir tapağı şu.
Yani egosu yüksek. Türkçe edilen de egosu yüksek adamlar. Ve muha diktatör için canını verecek adamlar bu. Bilesin ki belli bir toplumda diktatörü Huday gören adamlar bu adı. Oğlum ne hile adamlar men aydayım mı? Çepekçiler komandası da. Yine kadar neme yalan gepleyen Instagram var. Bratok Instagram'ı hiçbir ülkede VPN'de olanmaydılar. Даже Afganistan'a VPN olanmaydı Bratok. VPN'den ya Türkmenistan'da Yujni Kore'nin da var. Düşündün mü Bratok? Sen Instagram ulanırsan toka VPN ulanırsan. Sen 2 kez pul төлüyorsun şu an VPN için. Yine bu minus sana devletine. Selam. O diktatör diye bir şey söyleyip geçeyim da şimdi hatırladım. Bu Pakistan'ın prezidenti şimdi hazır ne yaptı? Bu Afganistan'daki nasıl oldu? Çıktı gitti şimdi Dubai'de bir yerde Banitsa'danmış bilmem ne yerdemiş. Severin. Doğru o. O Pakistan'ınki de aynısını yapmış. Şimdi gör halkını aynı Afganistan gibi. Bizimki de yarın öbür gün böyle yapacak. 80 edecek. Kal. Eke bilmem de bilesmi? Yine şunda izat var yine. Doğru etmalı. Bütün revolüsyon, edilen revolüsyolar hem şey yurdun dışında güçlerden içine girirler. Kulşat. Hem şey. Hem mesela şunda oldu. Mesela prosto primer. Kim o Ruslar? Prosto primer Saddam Hüseyin'i şunda ettiler. Yankalılar yurdun dışında güçlendiler. Yurdun içine girdiler. Saddam Hüseyin'i astılar. Hemen. Vatan için adalet. Şöyle Gülşat burada da açacak ya efir alayım benim ya. Sıkıntı yok. Ben çıkıyorum. Böyle gelen Gülşat gelsin fikrini dinle. Bile geldi yine şu memlen gapleşip otandı kaçandan beri. Kardeşler bana şunu. Arkadaşlar sevulma. Spokojnie ogłosili spokojnie. Yo mesela yok. Dela prosto men. Cahil adamlar nasıl? Çıkmadan önce. Emi de burada. Salam, hemen hayırlı yayınlar. Salam. Adalet seninle son görüşler neme? Esko sen için adın neme inim? Aziz men hakikaten. Aziz. Ferhat yanında mı? O yanımda. Şu Ferhat var hayiş. Men şu ata çelol olan yaman görüp gördüm de yöne. Şun Eces'in videosunu gördüm de kansa. İnden yaman olurum. Dur dinle. Bunun gerek gal oğlum diye men özüm ailemden toplam banyam remont ediyorum diye. Hayiş Ferhat'ı koyverinleri aranızdan ayırın olay alay dötüre. İşlerimden utan atıyorum men diye. Farhat. Hadi gel ya Farhat. Farhat saydı Eces'ini efirde canlı yayında canlı bilemem. Normal düşünceler. Gel Farhat. Adalet dur sen karış. Esko men. Adalet sen dur. Valla da birmem. Esko. Benim ulusunam kişisine Benim İslam oğay çağam şuna bir elimden alsın. Evet ne Farhat geldi ne Farhat. Geç bir mont meşgul burada şey. Biz seni saklayan. Tamam bir mont geç saklayan. Geleceğim ben iki halı sözüm var söyleyecek değil yani. Ben söylemeyen deyip bir an diştim. Farhat hay sökme. Gördün mü söktün ne oldu? Sökme yani şu efirde hayiş senden bir ene olarak şu vat ecene canı day senden hayiş. Ben Ecem bilen iki sapar gürleştim senin mağlumatın için bu bir. İkinciden bana seret gelecek. Ecem ne mi deydi onda sen beni zorla. Ecem bilen gürleştim sen beni dinlendin ben sen dinledim gelecek. Akuratını gürleşeri dinlemeni. Kakamı doğanları bilen 3 gün alıp gidip komiset saklaya. Ecem'in nomurunu pasoystu men telefonda kontaktından alıp haramzada şartlık FIFA veriyor. Şartlık FIFA'm komitete veriyor. Vilayet komitetem can etiyada gelip Ecem'e hova sen eğerini yoldaşına berdi öldürürüz. Oğlunam Türkiye'de öldürürüz. Sen şu videonu çıkarmasan deyip baskı neden için Ecem o videonu çıkarıyor. Ben hem mezadın anına yettim. Sen çıkıp halka ağlama beyle. Ben sana bir zadaydayım. 140 tane adam var otuyor. Seret 140 adam göre otuyor. Bu bir ikinci dönem gelince beni dinle. Beni dinle. Allah beyiktir. Ayal maşkalasın. İnşallah kör olarsın sen bu sözlerin bilen. Halkın karşısına gitme. Üçüncü dönem şu videoda kovuca seret.
halacilinin içindeki zatlar täze bazardan alınandı. O sen yankı video çıkan öyün var ya, o öyde bizi yaşamayas. Ona adı yadından govuca çıkarma bolýarmy? KK'my 3 gün komitetlen saklarynyň sebebi Hudaýa şükür ulu sözümiň towa Allah'dan büyük gürlemeyin. KK'm öyde wagty vilayata ayağınam sekip bilmeye şatlık şeýhypyňam şonuň ýanyndaky güjüklerem düşündüm. Onun üçin KK'm içeride saklap gidip reportaj alındy o yerde. Ýöne KK'm çykdy. Entek sen garaj. Entek sen garaj indi bolýan zatlara. Siz bunu etdiniz-de. Bundan soňra garaj. Ýöne senem hawardar ges Türkiýanyň içinde şona maýdaýyn. Gaty özüňe bu hawardar ges. Bilmän galarsyň nirde näme bolanyny. Edil Amerikansk kinoýa alyp galarsyň soň. Esko. Esko. Dinle, nämçe pikirimi ýalaňyza. Sen pikirin ýok Gülşen apa. Katda görme de sen özüň biz gören zadymyzy anlamyz. Häs Farhadyň aýdanyny bize görkezin hani kim nädip ejes bir ýol tapsyndan bar şonda kazaysyn. Onda jaň etsin şu taýda aýtsyn ejesi. Ho, men oğlum gorkuzdylar diýsin. Sana näme? Yalan Yeke jemette be. Sen sütdämi? Yok, sütdäder men onda näme? Onda näme? Esko. Ayar var. Eğer ben ayrılıştım diye ben gözüm baktım. Eğer bilen ayrılsan adam yok. Eğer bilen ayrılsan adam yok. Şey deyip Farhat men garnaşım. Yani indi dur. Farhat men garnaşım. Dur Esko men burdan aýdyp berem. Şu taýda şatlyk şeýhi diýdi de Farhat diýdi. Kakasynyň ikinji aýalynyň ýyzynda gelen gyzy diýdi. Ýöne Erçir vilayat komitete gidip munda kazat eder şatlyk şeýhi mentek garaj. Oňa diýmedi ekiz çağlarım dedin. Men sen ejen dinledim. Ya ekizde tamam ben ekizde ýöne sen bir zat düşün men KK'myň ikinji aýalynam tapdyrjak şatlyk şeýha oň ýyzynda gelen gyzam tapdyrjak sen garaj entek. Sen entek garaj senem jogap berersiň o sözlerine olam jogap berer. Hani men KK'myň ýyzynda gelen ikinji aýalynyň gyzam. Men näme diýdim? Men sen ejene rahmym geldi. Eşi olmaşyk sen git bir ejene jaň et. Vah sen halkyň öňüne çykyp rahmyn gelen gibi görkezmesen şu matwara toy etmeli günüň bolup atýar. O şah. Degençinden durmaýar. Men ağladım seň üçin. Hudaý var ağladım. Hudaý var ağladım şol aýal üçin. Çıkar. Sen ağladın mı? Ağladım, Hudaý var ağladım. Sen sesin gatraşdan eşlen ok sen Nura. Salamu aleykum ey vatandaşlar, iyileşler. Bir mutçuk Gülşat, sağ ol, seni dinledik. Sen sesinden uca men gijeler yatıp bilemok. Sağ ol. Doğru maçtan ne eleklemeye getirdiniz bunu? Nemani birazcık medeniyetleştirelim. Bir de ayıp günah, vallahi günah ya. Bir de ağzı olun gürle oturur gel akıllı düşüncesi bile geplerine. Yani şu an men Gülşat dinle oturandır aydasım gelýärdi ha. Düýün 9 ýaşynda ene diye, men ene diye. 9 ýaşynda gyzym ma diýdi. 7 ýyldan näramşy taýdy diýdi. Men 18 ýaşly oglumy goýup gaýtdym. Henizem 3 ýylda günde bir ağlayan şo çağan diýip. Sen 2 ýaşly çağan, 2 ýaşly gyz çağan ne dip taşlak gaýdyp berlerde $800 alýan diýip pıçırdadyň ha? He? Enemi sen, enemi 2 ýaşly çağan taşlak gaýtdyň. Enemi sen? Berdi men bir ene olarak diýip gepledin. Hey, Gülşatmy, Gülelekmi sen? Adyňa ma dogry berýän. Siz aldım onu ne berk ýazyp bilmezdiňe dinlesin. Yani her ağzı olan geplemesinle aklı olan geplesin. Men bir ene olarak men erkek çağan goýup gaýtdym. Men 18-19 ýaşly çağalama alyp gaýtdym. O çağamy çykar bilmedim. Men bir ene olarak henizem günde bir ağlayan çağam. Düýnem görünsün şo çağamy şaşlyk ýydyryp bilmedim diýip ağlayan. Ýöne berdi men tolgun ýandy bir.
Ene olarak 2 ýaşlyk kız çağını taşlap gaýdypdyr. Enemi 2 ýaşly çağan men şu an gözümün öňünde goýup taşlap gaýdyp biljek. Aýtmasan aýna men 1,5 ýyl bar, 1,5 ýyl şu wagt gaýtdym on. İçim canım mara günne şu çağalam görjek bolup günne şolaryň bara terbiyesi onsoň bir oýunjuklar bolýar bilen her ýaşda odan bolýar çağan her ýaşda bir hijek oýunjuklar görkezýär bu zatlardan galyp gidip oturýarsa bu zatlardan galyp gidip oturýar. Ene del men bir ene olarak men şunu aýdasym gelýär. Dün aýtdy da 9 ýaşly gyzym 7 ýyldan bäri ştaýda diýdi. Enemi sen 7 ýyldan bäri çağan görmän nädip? Sen bärde çykypam gep bilen bolýan ho. Nurmurat ruhsat ver. Men hem ruhsat berseň çykaryp bilýän adam. Nurmurat aldım bir mutsadyr. Direli şalaýyn. Ya watandaşlar birazcık var ha. Gelin şeýle bir näme gireliňler. Ýanky näme gülala gulup kamandasy. Salam gom direli şoňa. Ambragy söz aýdaýyn-da ýanky gelecek hakynda. Gülala gulup kamandasyny inni goýolyň gitsinler watan habarlary wa ýaşlyk teleýaýlymy wa şol efirlerde geplesinler. Tagam şol efirlerde dolu olur ýarlardan. Bir şo taýda Türkmenistanda şolar ýarlar görýäninem näme etjek bilemde gelip ýene şu taýlardan ha. Biziň halkymyzyň içinde pul üçin mertebesini satjan adamlaryň barlygyny görkezýär. Aslında biziň öňümaýdan zadym biz netije bilen görüşmeliler, biz sebäpler bilen görüşmeli. Sebäpler hemen ha ýanky sebäpleri ütgetmän, biz netijeni ütgetjek bolýar. Ýok, netije ütgemeýär, sen sebäp ütgetmeseň. Sebäpler hem ýanky ýalak pulony hem şuna arnamsyny satyp şeýle gurulýarlar. Näme haýsy bähbit bulary halkyň öňüne düşüp, öňüne çykyp ýalan gurulmagy sebäp bolýar. Şatlyk şehifany düşnükli. Ola kimin çagasy nämesi belli däl. Onu bir ýerine tutorial ýerem ýok. Siz ho ýanky çykkanlar. Siz halkyň içinde eneňiz, ataňyz, çagaňyz bar adamlar. Siz bir özüňizi oýnatmaga şehifal haramlady. O ýanky aýal maşgalamyz bar ha, bu 200 oýun oýnaýar ýanky bolup geçen jenaýatly hadisanyň içinde ele wadyr. Şonam sebäpkär nemet üçin Ferhat öz toruna çekmek isleýärler. Gözeňetdir. Ol Türkmenistanda gurulýan aýal maşgalanyň ikagy sözüne inanan bolýar. Biziňkiler şunça ýyllap aýdylan sözümüze inanmajak bolýar. Ýagny egerde bu aýal maşgalan şu edilen jenaýat işiň içinde ele bar bolsa hökmany suratda daşuzdaky türmede cezasyny çekjekdir. Onu şahsiýetini anyklap bildiňizmi kimdigini zadyny. Haýsy ýerde bolýar şu? TikTok'da ya Instagram'da ya başka yerlerde öz adyny ýazyp giren yer barmy kaşonyň? Nimede özüm düýüne zaptyrmaly da, bular ýalak adam saptyrmaly da, kiçijek zady boş bersen bular ululmana çalışýarlar, ululmana. Bu saptyrmaly da ýanky belki eli bardy şu jenaýat işiň içinde. Bardyr. Onun aýa üçin topdaly iki ýanal ýanlar şu wagtda sebäbi kada kanun ýörülende ol bolup geçen hadise gaty uly jenaýat iş ol. Sebäbi gözüňe türkün ol aýal maşgalanyň sözüne inanypdyr iýem. Gözüňe tür baýna diýdi, ýene diýdi. Oho özü näme edip böl ýurtdaşynda. Özü etjegini edip böler, hiçim görmeýär, bilmeýär mukadip böler. Ya arkadaşlar yani bir da düşünemoktar. Şunça kösenip görse, şunça maşgalalar da gitti. Şu wagt Türkmenistan'a İngilizýan maşgalalar dağaya da, şol hoşoluklar dağasa ýurdam dağaya. Ne hoşoluklar ne edip dağa oturun şu aýallar aýrylyşyp ya uzak wagtlap bir-birini görmän, göwnler sowaşyp netijede kime ziýan berýär? Çağalar, ýetim ballar o. Bu ýurdun bir halkyň, milletiň geleceği bilen oýnayna oturlar we şuňa da Milli Howpsuzlyk Komiteti sereden ok. Sen milli howpsuzlyk, milletiň howpsuzlygyny seretmeli. Şu milletiň howpsuzlygyny ünsürmeýän komitet sen kime gerek? Ne konsulluk senem şonu ýaly. Halk üçin iş eden ok, sen kime gerek? Yani nirde halka gerek gel edaralar orkaly hemmesi. Halka bähbitli iş eden oklar. Ondan yine gelýärler de var, şular ýa yüzlöýdür pikirlerden sorak gör, yüzlöýdür. Ay ona şunu edipdir, bunu edipdir, köçe gurrunlardır, diňe gurrunlar. Başka zat ýokdur bulardan. Üt köçüp mali.
Agam olar sıptım olar jenayatkar. Olaryň bir işi bardy Türkmenistan içinde diýeli açylandyr olary. Oza aňardan tutup ýip jaşdyň tut jawab bolar bäde gurjak bolup saýraýarlar bilýän se olaň edin etdili wa. Olar bir çäre tapmalar. Inni şol ýalan bolsa edaý mersiň ha oyna men Lança pul berjekdiňe de edaý mersiň ha inha biz öz durmuşymyz kyngyna salyp şu taýda eklenjimiziň hemme adamyň aladasyny edip sağ bolsun käwri ýerleşdirmedi pul kömegini edip şeýdip durny dirilişsenem şuny geçirdiň. Şeýdip duran oglanlar şeýdip işläp kömek edip duran bir kyngyna salyp edýär şu zatlary. O YouTube'dan pul gazanýarlar. Meňa reklamny nemem ýapgam dur. Pul gazanýan knopkasy bar. Müň döňeşden açylýar, ol men şonu açmadym ýürükde. Şular ýaly haramladalar, şunu şu urunum etmesin, maňa şu taýdan geljek pulum gerek geldi. Näme üçin sen? Yok, bilýän. Yo. Şonu bilmeýän halkamma ýöne men şoň üçin YouTube'daky kanalymyň nemesini aýryp goýdum. Netijede sen bagtly bolan bilýärmi? Sen gaty bagtly bolan. Sen düşmanyň bolmasa bu adamlar nädip aýylsa eletjek? Dälini gören wagtyň bilýärsen biz saga kendi. Sebäbi bular gör bulan bolmokly gerek. Şu kreten şularyň netijesinde bizler görüp nirlek barp etdi. Şular bolmadyk bolsa derejä ýetirdim. Men student wagtym gaty köp kitap okudum watandaşlar. Dini temada da başga bir temalarda da siyasi, psikologik, filosofik kitaplardan okudum bolin. Indi men bir kitapdan öwrenen zadym bardy. O wagtymda menden soradylar. Men o wagt namazam okuýardym. Oýmasa çıka ýaşlymyz geljek bolýar. Ondan bir sora berdi da şeytan nidi näme üçin ýaradylyp duray diýdi. Bu şeytan nidi diňe edýäni ýamanlyk, diňe edýäni azgynçylyk, adamlary azdyrmak, dogdogy adaşdyrmak. Şeytanyň yaradylmasyna many näme diýdi? Göräýmän diýdi, diňe erwetlik edýär bu diýdi. Ina şahatlyk şekeýfiyalla, diňe erwetlik. Ýöne näme üçin yaradylypdyr şonda da şu dünýä üçin diýdi bolyn. Seret diýdim. Kim gowy, kim erwedi, sen eger şeytan bolmasa bilmezdiň, her kim perişte bolardy diýdim. Her kim perişte ýaly bolardy, şoň üçin siz kim gowy, kim erwet bilmezdiňiz, ana şoň üçin şeytanam gerekdi diýdim. Düşünýärmi? Ana şahatlyk şekeýfiýalarym bolmaly watandaşlar. Olum bolmaly. Olum inha şu ýanky kim şo gydyň ady? Ýanky Gülşat diýe o hakykata däl, durum hakykata o da bir bolýar. Pelwanmy, belki tukenýamy şular adamlaryň orta çykarmagy üçin gerek watandaşlar, gerek. Şu bolmasa bolanok. Ine şu meselede men pikirimçe Abdullah da gowdatlar aýdar. Yani giýje bilen günnüýüň tapawdy, diňe günnüýü bolsa bilmezdik. Giýje bolan üçin günnüýüň gadyryny bilýär. Howa sowuk bolan üçin biz asyň gadyryny bilýär. Hemme zat garşylygy bilen bilinýär. Bizim garşylygymyzdan bolmaly, bu balans bolmaly. Düşünýärmi? Teýwatyň balans üçin gerekli bu. Yani sen erwet adamlar bolmasa, o adamlar nirden tapawdy belli bolsun. İşte şular erwetlerem bolsun ki bizim tapawdymyz bilinsin. Näme köpek gitdik. Şulaň ýüzünden näçe adamlar çykdy. Teres şolaň ýüzünden ýüzlerçe müňlerçe adam bolduň şu wagt. Şoň üçin men başga bir zat aýtjak. Şoň üçin hiç haçan bularyň derejesine peselmäň watandaşlar. Şularyň derejesine düşmäň. Bulary jogap berjek bolmaň. Men şoň üçin gelişime çykardym men muny. Näme student gyýdym. Bu medeler umutmy. Salam aleykum abi. Näme gomjan salyk ha. Ene şuýda mysal näme bu student gyýdym çykyp sözledi derin aýtdy. Muny derrew göpürdi. Watan dönek etdiler, prezidente haýynlyk etdiler. Serer edýän oýunlar öýler prezidenti maskaralýarlar. Hiç şelle kakýar. Ýani ýok. Şu wagt häzirlik şemmemiz dönük göne geljekde hemmemizi nehip oza gahrmanlyk ederler. Ha biz birek oýun edibem diýäs. Dönük näle oňatmy gomy? O menem oňat gowum dönük diýişdi. Hiç dönük sözünden bizi rahatsız eden o söz. O söz bizi hiç aşağı. Dönük etdiler wara yarynam köpüsü dönük. Golla diňe dönük gidi otyrdyk adyň dönük, badyň dönük. Ondan gelen şin ýurda ýaşdyrmak üçin edilýärmişin. Ilym bolmasa ýaşlarda Türkmenistanyň içindekiler çäredin we açylmada da şäher ýurtdaklaryň iýjek çöreği bolsa nädip ýurdaýar? Nurullah, nomurum ýazaýsana men bar liçka ýazýan bärik bolun bu taýdan çykan ok liçkada sen ýaz men jogap beren tagam bilmeýän ýok hem kişi bilýär 0552
598 09 81 vatandaşlar men nomerum. Ya da 0552 ýygynyň 5'lik 980 981. Bellek kal bir ýerikde. Ala diýýärler, ýagny çıkýanda soň çıkmaýan oyuna pikir edip gorkudy urýar-da, ýagny näme boldy kan, näme etdiler ka sebäbi bilýän öňkü çykanlary helage edýärdir. Indi şu çykýanyň öýündekiler ala berip bilmeýärler. Näme şu ala berse sebäbi adamlar öwrendi, indi hakynyň badyny, hukugynyň badyny sögünmän, dogry we düzgün söz sözleýärler. Bular olaryň ýüregine jaýyr-jaýyr owat bolup basylýar. Sebäbi adam sögünmän, salihatly söz sözleýär da kanun esasında. Olaryň bir şey başlaýar. Dolangynyňmy? Çyndanam ýa oýnaýarlar. Dolangynyňmy? O tuwalar, olak ýaşy. Ay, Allah jan gowgunlary ýetirsin ýene. Görjegimiz gow bolsun esasy. Uzak ýaşamak däl esasy gowgunlary ýaşamak esasy bolsun. Bu Türkmenistanyň ýurdunda ýa häli bir pikir kelle. Biz diýdik, ene Türkiýede bir giden türkmen, daşarutlarda bir giden türkmen, şolar ýöne basylşyp duraýan owa. Ay bir narkotika da bir girmedik bolsa, aňsadan sat bir jenaýat işi edip ýa ýene edip duran oklar türkmen şeýle baran ýerine kanuna çykman, işte kimligine mudotçok bolýarlar, pasportuna mudotçok bolýarlar, hemme zady tuwalama. Ýöne Türkmenistanyň bolýan türmeler doluy. Şowur türkmeniň o taýda türmen dolurýarlar. Aw daşarutdaky türkmenler türmäge girişip duran o ansadan sat. Diýmek sistemada, döwletde problema bar. Ne Murat Düşev türmäge girmeli bolanmy? Ýok. Iki tane söz aýtdy diýip, iki tane neme aýwyn açdy diýip, onu yalan töhmet bilen basdylar. Diýmek şu döwletde problema bar watandaşlar. Ýani biziň meselemiz hem şol. Şu hökümeti dolandyrýanlar yalan töhmet bilen adamlary türmäge diýip doluryp otyr. Biz şu adamı otursak etikun no bize de gelir diýip şu öňünden edýärdi. Ha türme salarsın. Kimseň türmägden gorkýar kindi. Munça zaten bizden näme üçin gorkýar bolar? Biziň sözümizden gorkýarlar. Sözümüz hakikatlar hem güýçlü gelýär. Hakikat güýçlü. Aha onu diýen bir satdyň efirine oşullar näme üçin näme satdy efirine ýaman ýetiden dogry çyryň dosýa diýip men aýtdym boldy men bundan ýaşam otursak geldim. Şu dogry bolsa diýdim. Ya. Ya onu bolmakly gerek, ýagny ol her sözünde aýdýandyr, agdy bir olaýyňa, bir da edaýyňa diýe. Sebäbi şoňam jany ýandyr birle jöne çekileşip göstü, bir iş etmen. Onun öz sözünde käwat goldak göre, gazer göre bir agdy birleşip jemlenşigi de bir emin inaý görýän özüm haýran galyp başga milletler aktyw bize garandy, gaty aktyw. Oňa da düşünse boljak men eýlen beýlemi ýani men näme de. 552 Ýöne hereyden, ýeten, ondan tutýarlar bol men şonsuna ýetýän ýeri. Karanda diýip başlaýar o. Men şoň çynýam kiremem, muda edip de arkaýna atýar ýaşaklyga bolmasa men girdim direk hage fire gelip başlaýar. Bartamam gürleşdiler, nok çykaryp goýberýär. 0552 bir mut nomer maýdan ýene gaýtalaý diýipdiler. 0552 598 09 81. Özüm 81-nji ýyl, şoň üçin soňy soýkenler. Ýani 5lik 980 981 diýseňizem gowy ýatda saklarsynız. 552-likden soň 5lik bar, ondan soň 980 981. Oradan ulaşyp bilersiňiz. Maňa soňky döwürler bar-a, daşarutlardan ýazýarlar, oglanlar, nemeler, TikTok'daky, YouTube'daky videolarmy görüp bar-a. Soň näme diýerler? Agam diýär, menem Türkiýe geljek, edýän işin bolýan bolun doýdumlaý diýär. Bir tur nemeden Kutaydan ýazyp Bana derviş Nereden? Tayland mı, Tayvan mı? O Taylardan ýazyp ýatyrlar. Her kim bir ýerden görýär biziň kanallar, watandaşlar. Dogry ýollar bar ýa. Ýurdu da Amerika mıňan bilen Rus taýda bir kötenip. Kötenýär demo derejedän ýöne öýüň resmiýetler topraň. Näde? Näme diýsen olalar ýerinde. Ya o işte biziň etmel zadymyz agdy birlik bilenjik göräliň esasat şol şu agdy birligimizi polmalyň. Ina şu wagt bir illeşmede bir zat diýjek bolýar bolun her kim şoňa jogap berýär. Şoň özü agdy birlik dälmi? Diýene oňa şol sen men owadyşym
Sen men oğdaşymy gollan, oğdaşyma şey diýdiň, beý diýdiň diýen ok. Oğdaşym bolsa, eger ýalan gürleýän bolsa, şo näme diýe maskara edýärler. Sebäp diýsen, inni oğdaşlyk ýa-da näme diýip o zatlaryny gutordy. Tutuş Türkmenistan hani lewap gallymy, mara gallymy, Balkan gallymy, Daşow gallymy, haýsy welaýat gally ki, hemme welaýatyň işi gaýtdy şu wagt. Hemme welaýatyň başçylary Aşgabatdan, hemmesi ahallan. Yani munyň näme diýip, haýsy welaýata ütköşük jaý ýatyrmetdiler, ýa ýollaryny oňordular, ýa gaz, tog ertdiler, ütköşük häzirem tog barmadyk owalar bar. Gitsin men wekil walar etranyň molny pes geňeşiniň owasyna baryp görsünler. Owa sebetiň bu gapstannaky Garom kanalyň bäsinäki owa. Meniň agamyň ýaşaýan owasy mundan 1,5 million aşaňa gaz baran okdy, odun bilen gedýärdi. Çeksinler şo taýkon gazy. O daş ýereme aýtmadym men, Garom etrawynyň aňarky owasyna maýdam ok men. Wekil walar bir 15 kilometr mardan merkezden. Häzir menem aýdynlar. Bular nirlerik näme edip görler? Diňe aşka wat. Şoň üçin bara inni ol men zyomum, men owadaşym onalat gutordy. Dogry, ýalňyşa da ýalňyş diýmän başarmasak, biz hiç çaçanam agdy birleşip bilmez. Ana şu wagt agdy birleşdik, Hudaýa şükür. Herimiz bir ýerden, herimiz. Ýöne şu taýda bir pikiriň daşynda jemleşdik. Men öňüm şonu diýýärdim. Bir pikiriň daşynda biz jemleşmesek, biz hiç çaçan başga iş edilmeýär. Täp diýsen, mektep döwrüne suratlarda bar da, bu başga bir tarapa çekkä, balyk deňize tarap çekkä, leňeç beýlek çekkä, gara herkim bir tarapa çekse ýük hiç çerkiden ok. Şu ýüki herkim bir tarapa çekkäniň sebäbi düşünjedäki birleşmezlik. Biz düşünjede birleşmesek biz hiç zaten başarmayız. Şoň üçin ilki biz düşünjede birleşmeli. Bir muçuk sesim var ýa-my? Awa. Seredagam. Gazy özümiz çekdirýär, turbosyny satyn alyp, togy özümiz çekdirýär, kabelini satyn alyp, ikisine bu çotçugyny özümiz goýýar, hemme zadyny. Bular taýnaşyň eýeti gelip bizden pul talap edýär, o çotçugyň gazyň pulunu ber diýip. Indi biz pikir edýär. Zatlar bolmasa şeýlemi kalkýar. Aslında gazy, togy, o çotçugy hemme zady özü üpçün etmeli ýöne. Biz näme pikir edýär? Bolmasa şeýlemi kalkýar. Yani o çotçugy siz gelip sana o takmyndan diýär, ýani öz pikirinden diýip sana çotçuňa pul çykar, ýani plança elektrik ýakdyň diýär. Näçe diýär? 300 diýär. 300 ay ýok, 100 man razy bolsaň alýan diýär, ay bolýar beray diýär. Pikir edip boluşlar. Hakiki bir gedek gaz, şoň ýaly boldy, geldi gaz. Gazyň üstüne sowda edýänni. Ay diýär 3 milyon beray diýär. Ay ýok 3 milyon berjek gel, näme üçin 3 milyon bereýin sana diýär. Näme sen ýani näçe kılık metr kuw näýle de pasaplayan sen. Men şäherde ýaşaýan owadaky jaýymyza geldi de düp boşmada won. Menem şo wagt owada kakras da gaz çygeldi de menem gowur ýany şunu ýaly jedel etmän şolar bilen. Men diýdim o şäherdäki jaýa diýdim ýylyma tölesem 20 manat töleýänler diýdim. Olama diňe diýdim gaz ýakanym üçin diýdim. Bularda da 1-2 sanjaklar artykmaşdyrda. O niýeden 3 milyon bolýar aýan soň gaz diýdim on. Feodalaş o tirabi ejetiniň gaz demesi şeýhe waýaly. İnsoňyny 1 milyon alyp gitdi. Boruny Arap diňle ýene bir zat beren bolsaň 2 milyon juwa urjakdy şol. Düşünýärmi? Belki şu 1 milyonyň näçesini näme soň belli däl. Kwitansiýa beren olup gidýär. Ýöne şol hökümeti bardymy, barmadymy? Belli däl. Ýöne şol Merkez Banka hazinamyza barmasa näme bolýany bilýärmi? Ýurt şuwat gel batja. Diýmek şo pullar baran ok. Diýmek oğurlayançdaken ýynayançsam ýok. Vot imin agam özem ara plasmas turdan çekken o plasmas bolanok demirden çekdi ya. Demir turwan nirden aljak halkda pul barmy? Özü itiň ölen ýerinde jaý salýar. O taýda ne gazy we ne togy bar. O taýda tensirmator gurdurjak bolsaň, gaz şepe gurdurjak bolsaň, hemme zady özüň etmeli. Bu hökümet näme gerek bolup çykdyndy? Oşoda gyşwatara gerek gazyň gerek bolsa gazy. Halkyň özünde de bar. Halk pikir etdi şu zatdan bolmasa şeýildir diýär. Men gatşermen dedim. Ýaman uşadym ýok gaz tokçu gelse bara. Çambalany çaşyr ýadım şu taýda tutdy bastol. Sebäbi tok çekilende ýok, gaz çekilende ýok. Haçanda uçoçyklar gulnalanda ýok. O gelýärler ýylyň ahyrına gelip plan çamant bermeli diýärler. O tutdy başlanýar şo saç ütdi. Sebäbi Usman uwaryapda. Kanun esasyny ýürek bilen edara barjak diýip gyryp başlaýan bolýan. Ay plan çamant beray diýip alyp gidýärler.
Plasmas turgodan çekmek olmayan olsa yollar demirden çekip versinler. Tüt gazın gerek boyta gaz yoktur gıştı. Tüt tomusun kansener işede oturadın o adam tok ecidir. Kansener götürýänlerdir. Ne soň şu Yok ıslanga bilen çekýärler. Islanga olama deşil ya ýarıl ya. Şuňa da biz mut berýäs diýip agdadylar. Näçe ýyllar agdadylar. Ine biz halka mut berýäs diýip agdamyz ýumdurdylar. Şeydi. Ağamcan biz bolmazyn kady düşünýärdim dogrusyny aýtsam. Özüm bolmazy şeýlemi kady ýadım. Ýöne soň pikir edip otursaň aslında hemme zady üpçün etmeli ekenler. Toğuňy gazyny çekip berip uçoççuň gurnap berip ondan soň yakan ulunyň zadyny tölemeli eken. A biz uçoççuňy töle, gaz turusyny töle, kabelini töle, sim agaçyny töle, hemme zadyna töle. O getirkiden ıslangada o neme su kran çekdiler. O su kranda ma bir dakika iki dakika olama hanýaň suw dinde suwum ýok diýerler. Yani ataplerini için fırsat yapıyorlar. Ataplerini için o zaman ataplerini de iştahına o normalde turolor dıkın. Sen näme diýdik turwanly çalyşyp berdiň mi? Ataplerini işler eletdiňiz mi geliyor? Ataplerini yapıp soraýaňyz diýen ol. Bize de talap etdiler bize de şeýitdiler de bize en şol Murat Dişew verilen jogaplar. Biz de şu ýokurdan talap edilýär da. Her kim töläp durdy, sen hem töläýdi. Bulan bir yurt dolandıracak boluşlar, bir sadi kow çağaları var. Bulan yurt dolandıracak boluşlar. Yine de diýerler yurt dağatacak bolýan, yurdu dağatdylar uje. Biz dikelçek bolýar. Biz yatan baydağımızı galdıracak bolýar. Dünya halkara jemgyýetinde birazjyk bir awraýymyz, mertebemiz galsyn diýjek bolýar. Şuňa düşünmeýän ya häzir ýa şu gepleýänler bar, açyp günnülügini barladan ikilikçidirler şoň köpüsi bar. Oturup günnülügini Jenaýatkär, dogonjum jenaýatkär häzir şoň kökün derine oturadyr. Huk ben bir dedim bokkum dülüp çıkar, 100% çıkar. Aýa üçin tuğkallygy ýalar şoň üçin. Aklı düzü bolsa şu hareketler aýdarmy halka onu çıkıp jan ýap duran adamlar var şükür etsin gelip bagryňyzy gidýärler oňa. Dogon ölen var, kesel ýatan var, birden dertlisi var. Bular näme bilen oýnaýdýarlar? Bilen o kuş kelle, ketek boş. Aha, diýimki şol ýanky gelen gulşat mene näme şol maksady gepine geldi olun aglap otyrdydydan soň menem gelýdim näme aglaýa gadyp bardym. Näme diýerdiň Afrikada diýe açdan ýol otyrlar bizler şükür edeligine. Sen nämeden şükür etjek olaryň tebigaty şolar ýaly. Menem kommentaryýatyna ýazdym. Iller diýdim, başga ýurtlar diýdim, Mars uçdum diýdim. Başga planetalar uçdum diýdim. Sizler boldy diýdim internetde gaýgysyny ediň diýdim. Internetde bu kyn bilen gaýgysyny ediň diýenler. Şondan bir zat näme şükür etmeli biziň? Hudaýa şükür nämämiz ýerimiz gülýalak bolsa. Menem bir ara edinme. Ine şu taýda nädip dikelçek bolýaňyz diýen soraw berýärler da. Men size bir zat aýdaýyn. Yani halkyň içinde Türkmenistanyň ýurdunda dolandyryp oturan biri bar, dogrymy? Hi inanýaňyzmy? Şuň içinden biriňiz inanýan bolsaňyz elini alyrsyň ýa-da hawa diýsin inanýan diýsin şoňa. Halkyň derdi prezidenti ýetgendir diýýäňizmi? Özüm şu görýän ministrligiňiz bilen. Şu kellesini galdyrylmaýan ýöne şeýdip duran, goş kokosada ýazyp duran, geplesede ýazyp duran, ünswerk görüň oň ýygnaklaryna. Mysal üçin Gorunmak ministrligine değişdi bir gurlaplar duran olsa, oňa değişdi däl Sağlyk ministrligine ýazyp durany, Bilim ministrligine ýazyp durany. O niýerde o hojalyk oňa gerek gel ministrligim dik duran ýerine ýazyp dur. Siz näme ýazýaňyz boy? Näme ýazýaňyz? Näme ýazýaňyz siz? Siz özüňe değişdi temany ýazarsyňa. Men Sağlyk ministri bolsam, Gorunmak ministrligine değişdi. Buyruk tawşyryp durany ýazmana. Siz näme spektakl oýnaýaňyz? Indi şu ministrler bizim halkyň derdini ýetirýändir öýdýäňizmi? Ýetirýänok. Ýetirýär diýenler namart, binamys adamlar şu wagt ýetirýär diýer şutaýdy. Hawa men şoňa ýetirýän halkyň derdini ýetirýändir diýip inanýan diýip ýazýan adamlar halky satýan adamlar, halkyň dönewi, halkyň düşmany adamlar şular. Näme üçin diýsen? Teýap diýsen, eger halkyň derdini ýetirilýän bolsa, Daşary işler ministrligi ýetirsen, 100 miňlerçe raýat Türkiýede, milyonlarça raýat daşary ýurtlarda haýsynyň pasport meselesini kim bilenok, haýsy şeýle gowuk edildi. Şunu näme üçin bilenok bolar? Näme üçin bilenok? Niýetinde düýetmek gowuk bolsa näme sen puluň ýokmy? Aziýada urmany, Aziýada etmäni bilýän, olimpiada etmäni bilýän, milliardlarça dollar harjamany bilýän. Hawa häzir Moskwaçy gurup görsün, onu bilýän. Näme üçin halka edek gelse bir tane aparat satyn alyp çyksen şonu düýetmäni bilen ok, adamlaryň pasportyny peçatla bermäni bilen ok. Näme oň üçin Amerikadan, Russiýadan ruzat almalymy sen?
Han sen garaşsyz ýurta, bir tarap ýurta sen. Senin niyetin halky kötemek. Halky kötemek däl bolsa-da sen bu wada seni bir giden halka peýdaly işler görkezerdiň. Sen görkezende bizem seni gollardyk. Men barynjy iň öňden gollajak seni. Iň öňden gollajak. Halka peýdaly iş edýär. Sag bolsun arkadam diýip. Diýjek men şonu. Näme üçin diýmeýin? Men üçin peýdaly iş edip oturana men näme üçin düşman bolayım? Ýöne halkyatdan çykardylar bular. Yalan bolsadyk, yaman bolsadyk, munça adam jemleşmedi. Biz şunu 7-8 adam görüp otur. Kawada 3-de de çıkýar. Hiç aýtyny bolup bir reşeni berip akal oturum. We gözler gelýärler. Hem iýmin özüm tutdum. Ma gelip hakikatlar güýçlü gelýär, hakikatlar. Tak şo biziň şu aýdan hakikatlarymyz güýçlü gelen üçinem bular biziň agylymyzy dümdürjek bolýarlar. Bu her wagt şeýle bolan, tarihte da şeýle bolan. Orada etip de gahryman bolar. Etip bilmeden tarihte watan nöňe diýip adamy galarda togalýar. Nädip dikelçek soruň esasy büyük maýasyna geleýin. Ýanky zatlardan soň halkyň derdi ýokuruk barman üçin ara gatnaşyp gopdy. Hökümet bilen halkyň arasyndaky ara gatnaşyp gopan üçin şu TikTok'daky, YouTube'daky dinleýän adamlaryň içinden bir 10 sanjak adamdan kabinan düşsem halkdan gelen problemany dinlesem ýetik maňa. Şoň uruna, şoň esasyna täze reformalar durmuşa geçirip başlasam, iýen biz şundan gowdalanyrjak men 100% bilýär. İkinciden, iqtisadiýet uruna özüne gowun etýän gelsin, otural gepleşeli. Iqtisadiýetde bir zat bardyr. Ýurdun investisiýasy, kapital ýurda geljek bolsa, birinji bilen anam döretmeli. Sen eger adamlar anam döretmeseň, halka anam döretmeseň, halka öz puluny ýastygynyň aşagyna saklar oturur, investisiýa etmez. Daşarurtdaky maýadarlaram ýurda çekip bilmersiň. Onsoňam sen bular ýaly kösenýärmi? Dollar Garabadarda 36 manata gelip 10 esse tapawda geldimi? Ýurdun aşdanyn birazjyk turistlaryň üstünden gadan Türkmenistanyň Dubaýyň hökümeti esasy girdejisi turistden. Senem aç halkyňa da birazjyk turistler gelsin, turistler gelip turist gelse näme diýär? Taksiň ulan ýa taksiçiler gadan ýamy? Kafeňe, restoranyňa girýär, kafeçiler gadan ýamy? Bir magazyncıga girýär de eňeşik satyn alýarlarmy? Olar gadan ýamy? Bazara canlylyk gadandyr ýaby. Ana. Diýmek bazara canlylyk gerek. Ýani şu adamyň ganaýlanşy bolmasa paraliç bolşy ýaly Türkmenistanyň paraliç çağda ýatyr. Ne sowdagäriň sowdasy geçip dur ütköşük, ne taksistin ütköşük eklenji bolup dur, ne dollar Garabadarda uçup gidip dursa ýap diýsen sowdagärler bankdan alýan konvertasiýasyny meýdandaky bazardaky rynokdaky dollardan alýarlar. Düşünýärmi? Rynokdaky dollar aldygyça da rynokda dollar azalsa dollar götürmek bilen bolýar. Dollar götürse näme bolýar? Ada karitler galýar. Yol harajatlar galýar. Täp diýsen hemme zat şoňa bir-birine baglanyşykly. Iqtisadiýetde hemme zat bir-biri bilen baglanyşykly. Sen tutuş hemme zady bile kontrol edip bilmeseň, sen diňe bir san şey diýip ýapyp goýýan-a. Bir san şey ýapyp goýan bolun, işlanyň bir ýerine ýapyp goýsaň, beýle ýerinden ýaryp çykyşýaly, şuňal Garabadarlar dörüýär. Hemme haritler Garabadara çykurýar. Ahalya, öz türkmen ýagymyz, bulam özünden önýär. Muny näme üçin bol edip bilen oklar, hökümet magazynyna bol edip bilen oklar. Bundan 4-5 ýyl öňe edip bilýärdiler, birdanam edip bilmeýänçi bolurlar. Ya hemme zady özümizden çykýar. Hemme zady buğday ekimi, gorumy, traktory sürümi, dökünü, himiýasy, suwarmasy, hemme zady biziň özümizden ýöne haltasy 2 milyon, 2,5 milyon. Ya, yürütü edilýär bu, yürütü. Şeysem men halky eklençden başga da goýmasam, şu halk bundan beýle diňe gul bolup gider maňa. Eklencinin aladasında bolor diýen pikirde edilýär şu zatlar. Yürütü edilýär. Nämesi aladasy diňe iyi biçgiti, çaýlar geyinlerdim, ol siýasata gyzykmana wagt hem ýok halka. Şuaydan düzjek 10 sanjak adam imam şu ýurdy. Şuaydan düzjek 10 sanjak akyllyja, ýokary bilimli talipler. Men şoň üçin taliplere üns berýän. Talipler has çynna çemeleşmeli şu meseleler. Yok inteligensiya, ýani öňüni çekip biljek adamlar.
ýokary bilimliler. Daşar urtlarda Ýewropada bilim öýrenler. Şular şu zatlara birinji ýerde goşulmaly. Inha Farhat ýokary bilimli. Tapawut edýänler şonuň düşünjesi bilen ýanky gelýän bir çokon düşünjeli diýeýin, çokon düşünjeli tükenýän tapawut görnüp durandyra. Şon ýaly şu zat. Sen alagadan maksat tükenýär samsyklar alagadan minister edip goýsaň 5 manat üçin ýa-da öz meni dinleýädik goýsaň ýurdu şular ýaly şu wagtga krizise sokar. Yok akıllar da meni alıp etmeli işini edýäni biljegini adamyň goýsaň, ýani laýyklyk diýil ýa şol işe laýyklyk, şu işe laýyk adam bolsaň, onu ýurt düzelip gider. Kardeşim ben öldüm ha şeydi gördüm ne sonra aýtdy menden sorady ýollar diýdi haçan açylýar diýdi men aýtdym menden näçe soraýanmydy men näme konsullukda oturýarmydy diýdim ýa-da nanam YouTube'da çykarm üçin soraýan gerek diýdim owa diýdi soň olam diýe sen näme diýe ýurda gitjekkäňmi diýdi men aýtdym men näme üçin gitmäýin diýdim senin diýe görýän düşünjesini ýoksa magistr okap berin men öldüm men tek inni ýaňy geçdimike yani düşünýän seni aeroportda ne kabul etmezler seni. Aha dedim men näme üçin kabul etmedin Türkmenistan, ene Türkmenistan men diýdim. Sen diýdim. Nähildi diýdim, düşünjäň nähildi diýärna men. Men Türkmenistan garaşdan men kabul etmäni dozjum diýärna. Ay ýok, kabul etmediler aeroportdan gaýtaryp goýbererler diýerler. Ya ýa-da şolaň düşünjesi şoladan men bilmedim na. 2006-njy ýylda görüşmek nemesini taşladı, Türkmen görüşüjülük ruhunu taşladı da derrew boyun bolmak, şoňa görä çykal gözmeň ýoluna düşdiler. Hiç haçan şoňa garşy görüşmeň köýüne düşmediler-de. Ha, iş ýokmy? Gelin onda daşaryk çykalyň. Ha, bir işe girmelmi? Awa gelin onda 5 manat berilýän bolsa bereliň. Ha, ulyly okuwasalýarmy pul berip? Gelin onda menem şey deliň. Diňe şol uğurlarynyň içinde şolaň beren nemes goňça herket etdir. Ýa kardeşim men näme üçin 5 manat bermeli diýden sonra hiç kim berenok. Men ýöne şonuň berip gezdim şu taýda. Türkmenistanyň içine de berip gezdim. Meni komitet çağıranna, meni şonu ýala edip sonra o salanna diýdim. Ya şarial ýediň o buyurdu diýdim. Näetdiňiz omun diýdim. Taksist da ganaglap gör diýdim. Hökümet işler ganaglap gör. O beýtmäne diýdim bir ya şarial ýediň o buyurdu diýdim. Olaýja gidip barýanmy diýe, stena barmy diýe, şo stenany niýe geçjek otturma diýe, çepe uğurly. O taýda da stena barmy diýe, ýene uğurly. Maňa gerek Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgäri bir sanca kommentariýam üçin çağıranny diýýär şol. Menem aýtdym sen diýdim, o 4 kaptal stena edip goýduňyz, ha diýdim. Ýöne şol stenanyň içine aýlanyp berip diýdim. Näme, hawa näme diýilýär diýdim. Telekeçilik açsaň diýdim, nalogçular ýüregi düşüp gelýär diýdim. Ya iş etmeli ütköş mümkinçilik bereňiz ok diýdim. Konversasiýa ýok, gene ýok. Hawa taksist edeň diýdim, taksiler sarap ýörsiňiz diýdim. Klient aldyňyz diýip olar diýdim. Kimiň hyzmatyny etýäňiz? Aşgabatdaky ýegenden hyzmatyna. Sar taksiler bara. Bir sellem bular nälelik bildirýärler. Ay bular nämäni günlük ýygyň almaly pul bara, günlük 150 manat eken, 750 manat. Muny 200 manada çıkarýarlar bolýan bularyň nälelik bildirýärler da goýuň ýalamyr zatdamy özüňizde de gazanmala. Yani taksist 150 manat gazanandan soň artykmajy özüniňki. Bularyň aýdypdyr, ay çasny etberin taksiler olur almady ýaly eder tölersiňiz diýip çasny etberin taksistleriň kredit berin tutsalar ştraf ýazyp bara hökümet taksiler işleri ýaly edip şeýdip şu taksistlaň alýan gazanjyna gözlüken haramzadalar şular. Orrumsudan bolan haramhor begler ýurdu bir ýanyndan ýyka başlady diýilýän hakiki gidip durşa ýurtda şu. Şu taksist görgülüğünün gazanyan gazanjyna gözlüken haramzadalar. Biliberiň olsa. Ýene de gelip şu taýda bize wara, bize hemen suud etjek bolýanyz o käwir çepekçiler, şapakçılar, alkışlayançylar, hemmedat gülýalak diýip Gülala ulluk komandasy. Siz gidin altynasyr ýaşyk miras teleýalymynda gurrun ediň o zatlaňy. Taýam o kanallar hiç kim dinlän ok. Biz bärde halk bolmam diňe hakykati gurlar. Bular alýa, näme adamlaryň näme alýany, näme almaýany bilmedýär samsy kazaplaýan adamlary. Adamlaryň öz akyllary ýokmy? Sen aýtmaňda. Menki ýalan bolsa çykarlar, ýalan kardeşim diýerler. Men ýalan tema boýunça da
çıkıp halkın onu bir zatlar gürlenden gürlemen ölüp gidenim o görür. Näme şu men yalan sözleýin? Ya men gaýtmagym gerekler. Bunu hemmemizin görüp görün zadymyza. Hemmemizin görüp görün zadymyza. Ýöne şu zatlary biziň aklymyza ýa-da aň düşünjesini pes görýärler adamlara. Şular yalan diýsem sırada maňananar diýen adamlar bar. Görýärmi? Özüňizi Ben dedim, bana dedim vatandaşlık diýipsin dedim, men aýdanlardım dedim, niye sen yamanlyk yaman ya dedim, yalanlar bar ya da dedim, men dedim biriniň şahsiýetine ýetdim dedim. Çok Abdullah, ulu gok gelýär. Assalamu alaykum. Ana eştilýän men bilmändir alanyňy bilmändir. Ne şu wagt bildim bir kesiti kitdi aldım. Assalamu alaykum. Aleyküm selam gowmýadylar. Hudaýa şükür hemme tagamaşa bir minut çygamyr getiremen bu makinamy urukdyram bir minutdan boşa ýanarym. Bir minutdan birje getirem. Bolýa. Oýma turupka kesme bir minut. Yetmeýinmi? Ha, boldy. Yok kesme bir minut. Yani adamları akılları bilen izdivaç edýärler-de akılları bilen. Şunu yalan mı, çyn mı? Bu adamlaryň öz teresi öz salsın. Bizimki doğru mu, ýalňyş mı? Bu adamlaryň öz salsın. Sen näme üçin adamlary bir zatlar düşündirjek bolýan ki? Men çykdym, men bolýan adalatsızlyklar agda otýar. Näme doğru, näme ýalanlygyny goý halkyň özü bilsin. Näme üçin sen çykyp ya bu tağım şu köçe gurrun edýärler. Başgalardan ok bilek. Bular ýani köçe gurrundan başga men deňiziň arasynda şekypyň maskarasyny çykaryp görkezdim ha. Akıl düşünjesi ýok, nolip. Şu noluň ýanynda diňe ýene nollar görünýär. Noluň ýanynda. Ular nol ýanynda görünýär. Ne olsun uçurman palwan ýanam neme komentar edin ýa-da aho o kana bu studentler näme maga men aýtdym näle. Strafsaman görkezmenimi sizlere diýärler. Ya, gaýsaklya taksini nalog baryp nalog ýazýar. 2 milyon ýazýar nalog gaýyň arkasyndan. Ha. Özüm şey diýerler şonu. İlkä gaýa saklatýarlar. Geçip baran takslardan onu gapdandan nalog çygelýärdanym. İçindekilerin tanıyanılmy näme ey şolar ýarak bir içesin çurd etdiler o. İçindekilerin tanıyanılmy diýe. Onu tanıyan zat diýe tanışan o taksistken bilýärler ama 2 milyon ştraf ýadyk goýberýärler o. Ulak bunu görgülü 500 manat 400 manat adam gazanyp bilen ol. Belki 4-5 günlük girdesinden şey diwalýarlar. Şeyle haramlady hökümetimiz bar bilen. Haramlady şu hökümet. Şoň üçin ne ýigrenç dörýämen içinde şu hökümete. Başga zat dören ok. Şu görgülü çağaçyny eklejek bolýan ýyleşjem bilen öýüne diňe problema çykarýarlar bular. Näme etsin, oğurluk etsinmi, näme etsin, banka grabit etsinmi, o çağaçyny bir zat eklemen ora. Apteler manalmaly bolsa sen pul kömek beren, o sen ýekeçi köp pul berýänmi? İşsiz ýatyrdyp işsizlik puluny berýänmi Ýewropa ýaly? Sen kanunyňda bara şu zatlar bermeli sen. Beren o aýony. Yine gelip öýüp eklenjek bolýanyň öňüne alýarlar, haramlatlar. İşsizligim hakkı var Ýewropada bilýärmi, adamyň gadyry bar. Biz haýylar özümiziň ýurdumyzda ne işläp bilýär, ne öýümizden pul alyp bilýär. Biz orat taşarrutlar uratmadan tanaklar ajyndan olaýmary bolýar. Abdullah Aýdyran. Assalamu alaykum. Aleyküm selam. Ýanky bir gezek şatlyk şeýhe bir talepden sonra alınmar da sonra ondan menen bu efirine girdim men ajesine çıkar ya o bunlara ama go sonra şu avaşak tip özellik zihni gurlesen ara çıkar ya. Bu diye türmede turup gelen niye bu narkoman niye alkaş diye. Çok mötte başka zat yok. Yalan ağzına geleni gurlaya oturuyor. Bir diye baba gittim diye babam diye hem yer go diye o şerjün içindeki o kastan köçüdeki vilayet hakimin öňüne görýär da go diye. Nele bab vilayetinde döwletli tarapynyň Hojagala, Hojadepe diýip owasy bar. Men bir iş tapara gittim. O taraplara bardym bolan. Bir mesni halk nana çağırdy. Menem o wagt bilen mogre jawaby mere daim agdyma bekildi. Ona ay menem ýok da diýdim men ay ýok adam öýdäki pala uçurt diýip ýa menden de şoğlan ne ulragadym. Ay bu öýüne bardym akşam işden soň. Ey bardym men var owa girdik. Yani döwletli tarap karaçylan etraf şondan çykdykdan owasyna girdik. Asfalt gitdi. O ay gitlerdim kino varada keç belek zat kinoda bara garaýyň ana tuwaledin ana boçalan ana gönnärmen maşynyň öňüne ýaly köçe ýok. Ha. O men Näme kuhnadan paran ahir öýüne bardy çeýdip ýanky. Maşyna var ýatda öýüne mihmançylyga. Odan maşyna var ýol gitdi. Ýol ýok.
Maşina var. Bir tane koçangana gidip baryan. Bir tane tuğledin alan baryan. Bir tane kuhnen bir hocam şey aylım parmalla. Koça da yok. Öyle sağlara aylım. Ben maletangan kaptan aldım. O ay gitlerdim keç böyle kinoda yani. Yine bardık bu oyuna mihmançılığa bardık kon bu oyuna defetine şifr yok. Dinle palçık soğuk saman soğuk yapılan. Oyuna vardım oyuna TV gaz yok. Şimdi bulam oyuna sallayı taşardan ocakta odun bir de pişirilen o adam kışaydı. Oyuna girdik kon aşağına pol yok. O toprak palçık soğuk. Buna misli keçeden koyulan keçe yansını yatmalı. İsteyene ettim isteyene çiğ kerpiç koyulan ne palsa değil yara palçıktan kaldırılan isteyeneler. Şimdi görüyorum pola yok. Akarsu gelen yok. TV gaz gelen yok. Elektrik toğ geliyor, onun öldür, gönler, emeleştir, satın alıp, boşuluşup, eydip, toğ çektirlen, depesinden şifr yok. Şimdi bunlar dinle mal asıl, söğüde ediyada. Şimdi ikine kerel hiç şert yok. Şimdi gulala ulluk olsa, aşkavat siti guruyan olsa, aşkavat mareyle varmışından, o dabral teada yol guruyan olsa, o pulların yok diyada, o tadara halk ağaç kötün, görgürü, imene şöyle yok, etmene rahat yok. Birinin malını vakıf bergen etiyada ayda alyanmadan 400 manat ya 2 milyon aylık alya görgücükler. 2 milyon kocalıklar kolyamon. Ola bir mesele. Yankı için yazarlar var. Türklerin bari caysallık gör Türkmenistan'da şu var. Bari caysallık gör. Ana. Bari şeylik caysallık gör. Öz hatamını, öz aylık bilen, talı bilen. O ay içse. Şu tayt gelip talı biliyorlar. Ne diyorsun Gülşat diyara, men diye 2 konuda cayda yaşayan men diye 4 konuda çöküp diye Türkmenistan'ın günüm var ölmen Türkiye'ye geldim diye. İnne o meselesi. İnne yine Gülşat bana düğün aytdım bilt vardı gurrun ettim pasostu vardı sen ya maksat Türkiye'nin de nomru öğretin olacakmış diye öyle günün pasostu düşünüşe diye. Hemen ettim pasostu ben gözüm varsan bolmayan yok öyle tanışı var düşünüşe diye. O zaman maksat Türkiye'nin aytdım pasostaklar tanım yok diye. Oraya tanımayan Gülşat değil yani Sakarya Trava'nın o ne edip bilyara maksat Türkiye'nin nomru bilen pasostan işleşip bildak bolyanını. Yani bular bir götte çat, bular bir-birine götte çat, gazanıp görün girdecilerinden galıp barya yöne nisip bodu bulun damarlarını kesiyor, semmesini. İnşallah. Osulluğu mu diye, bulum diye. Şu görüşün sonuna çenine gidiyorsun etip bodu, ne mi oluyor? İnşallah. Dernekler, tevr dernekler mazlum derdi diye ne deydi, bularım bir de gollu verecek deydiler vatandaşlar. Bularım bizim arkamızda, eğer şu nemi kanun taraftan go gitmesi, bularım arkamızdan. Amnesty International'a çenni gidiyor. Human Rights Watch'a çenni gidiyor. Hemmeti. Yo Avrupa Hududuna çenni gidiyor. Çözülmesi. Mesele yok. Gönümen onun nerede çözüleceğini anan ya. Neme diptir verdi. Biri. Mari'nin çaşkın, garoğum, kulonlu, diyor soğuk kan tarafı şu da onun aydışından müngeter nuru bilyansın hadi ya. Doğraydı ya. Ben şu 14 tane etraf şehir var Marvolat'ın. Hem etraf şehrinde gidip gördüm. Yani oğudana bak gördüm. Hudayet hakkında. O kişi maşinine vardı. Pick-up, jeep'te var aymadan. Karterin alıp kalacak. O karter da şeklinde. Karterin o kalacak. O çıkırdı. Hakiki. Maşinin dayan var. Köp yerlere girdi. Batıp çıkıvan bilen o kovuyor. Şu hocalıkla köçesi. Yani mengene ayken vekil muhalefetin köçülür. Kayır köçülür. Son yali. Traktör bilen girip çıkmadan maşinine girip çıkacak mı? Yok. Doğru. Onun tek şehre bolu yer sonyalar. Ne karo metrap olur. Hani traba istiyor da vapşe o ihtiyam o taydan. Şimdi yine yankı devlet için yazanlar var. Devlet için niyet olunur çok diye da. Inni Kur'an'da şu vardı. Bakara suresine geliyor. O da diye da. El-İmran suresine geliyor. Allah Tebaraka Teala buyuruyor şey diye. Yahudiler bilen kafir, Yevrey oğulları bilen niye Müslümanlar dost bulma. Onlar size vefalık etmez diye da. Ve milletinin iyinin peygamberi öldüren şolar. Şimdi bilingem şu an Türkmenistan prezidenti Kurban olup verdim koymuyorsun yanına maslahat iksan Yevrey İsrail oğulları da Yahudidir. Yahudara Müslümanlara düşman ya. Müslümanların prezidentinin kaptanına maslahat veren şey Jadal ve Khrant olan Yevrey İsrail oğlu Yahudi. Şimdi görüyorsun ne onun yan sonra veriyorlar da siz devlet niye dolunur çok diye de. Oho devlet dolunur için Aratlaş ministeri var Şubat'ta bayramlı ögözüf deyip Bahir'den etrafından 12 yıl var oturuyor şu deyip edilme. Türkmenistan Aratlaş pudo yaptı, internetler yapıldı. Halkın arasında şu gururlayan Türkmenistan Milli Hoşsuzluk Edarları dinleyenler şu adın efendim. Dinleyenler. Milli Hoşsuzluk Komitesi'nin işçiler hemen de yalkımda salam. Indi şolar Farhad'ın öyüne varıp yankı ecesi ağladı, zat, şartlık şeyle söylerdi ya da.
Indi şu milli hopsuzlukda vizifesini işleyenler, şahtlık şey ecem kakam yok, ayalı vardır, oğlu kızı vardır. Şu halkın içinden şolara varıp, şolan edişleri yalıp, özünü zulüm edileceğinden korkun oklar mı kabular ho? Ay bulun hudaylarım yok bolaymasa, bulun gınaşlarım yok bolaymasa, baranancı imanı pul bolaymasa bulun var. Bular canlı gelip alacak mı? Yok alacak gel, efirim gatılıp oturacak gel. Ondan şu tayda neme diye Kamil Canovna'nın hakikati Gülşat Arçayeva diyeler. Gülşat Arçayeva. Gülalak Arçayeva değil mi? Yok Gülşat Arçayeva diyeler bilem yok Gülşat dolaymasa Gülşat Arçayeva Türkmenistan'ın Milli Hopsuzluk Komiteti baranına döşüne medallakın boynunu da kızıllan neme dakın götürün siz öz aranızdaki yalançıları halk hakikati görüp otur halk nesip olsa bulun hasabını iyi iş sorar. Hiç açan hükümetler bakı değerler. Halk bakıdır. Halk şu tayda. Halk gör içinde her vakit içinde halkı gal yaşıyor. Hiç açan bir yerine gal yanlardır. Yattan çıkarma. Şu an Türkmenistan'ın hükümetini dolandıryanlar sizden bakı değer. Türkmen vaşam ölmeyecek galli. Bakı da şu adı. Bakı büyük bir serdarım. Öyle bunu yattan çıkardı halk onu. Şu atki hükümetin yattan çıkardı. Hani ölen vatin olmanla bir yılda bir saparcık şu atki prezident barıp şonu nemetti mi? Hi bir zat etti mi? Etmedi doğrudan. Demek size etmediler. Seyapçının halk behvetli iş eden yok. Şonun için halk behvetli iş etseniz halk hiç kaçan sizi yattan çıkarmaz. Halk sizi hakidasında saklar. Yine anşada şunun için adına malı var diye yine bir öz baştak işin taşlaki bir nokta beherdene öyne. Gidibilmen prezidente de gün çıkıbilen yok. Çıkacak o da şadan filan haram hükümünden çıkmalı. İzin alacak o da prezidentten. Şadan filan haram çıkken prezident zalimine cevap verecek tipinin efiri vermeyen zinazın amanı yayılım yağmıyor Türkmenistan'ın korunmak ministri ya milli hukuk ministri zamanında general lieutenant zamanelen Mahmut'un zinazın amanı katlaştırman izin verilmedi. Inni aşağıki milli hukuk işgalleri dayanıyor Arkalya'da şu jadana harama Berdi Muhammed anan ya. Ola generaldan hemmesini seyretsen 30 yıl oldu 91-nji ýyl 2021-nji ýyl çene Türkmenistan'ın pagon ötüren ministerlerin biri avrele pensiýa çykan diňe Türkmenistan'ın gorunluk ministri Goşun general Mehmet Ageli Mehmet Elifti sarayda tarapdan. Galanan hemmesi oğudan nepe türmeye gitti. Batır Tarcaýew, Han Kakaýew, Muhammed Nazarov, Gurbanurdy Begenjew, Türmeýew Ay bir sanki de o gidiyor otur bulan tanay bulan hemmetin tawalene ministerler de zamlar amyatir aşaklar et vilayet aşıklar amyatir bular anam bilre adam der yine bular halkın barıp yanki farhat yalan geçesine barıp korkutup şey diyorlar da bulan öt eceler yok mu ayalı ya oğlu kızı yok mu bacılar yok mu